Yine. Doğru. Bartol'e gir. Burnun süpürür. Be. Diyemeyecek kolyan olun. Selamun aleyküm. Arman musunuz? Ay nemede kutordan ayın sonunu çenni gördük. Son velayetlerden täze etraplar dürütmeli, o taylardan yine Hovuzhandan Kesevalya bir bölüğünü Sakarçay'dan her vilayette 4 vilayette Balkanlı'yı sanamadı. Her vilayette bir etrap dürütmeli. Yani Hovuzhan etrafı yok, devletli etraf yok, fara etrafı, täze etraplar dürüdüp çärjoň içinden alan bolýar bir geňeşliklerini olara minni ýene propiskalaryny ütkötmeli. İş alada bararsyňyz gidersiňiz inni. O propiskaňyzy o etrapdan çykaryp indi bu etrapa salanyp bolsaňyz bir giden dokumentasiýada iş alada. Ay olanny demo oturan halka bolýar olaranny. Ýöne beýleki bundan soň zam ýok vatandaşlar. Zam ýok bundan soň size. Aksadiyeti de ters saatlar edip oturlar. Aksadiyetin kanuny boýunça bolmasa 10 götürüm galdyrylýardy. Giýje häzir şu wagt galyň vatandaşlar. Olar ýalak neme bolsaňyz ýok, geçip ýataňyz, gorýaňyz ýa-da gizlenip ýataňyz. Şunu ýalak saat, şunu ýaly wagtda eşitilenden soň beýleki döwletlerde şowun şu sagatda ýagalýarlar. Eşitilýär ana Gazagystan daşy reaksiýa bildirýär özüniň mesela üçin bindin galdyrlandygyna reaksiýa bildirdi, sırada ayağa galdy. Ödem täzeliň ýany. Yani 2 ýanwar diýip durmady wara. 2 ýanwar, 3 ýanwar diýip durmady, galdylar gönüme. Awyço otursaňyz, yani munun welak size 10 götürüm zaman ýok vatandaşlar. Ya aşaktan sevunun bolýaňyz, zadeden bolýaňyz, gaharlanan bolýaňyz da yani men size aýdyn aktivist ýok, aser ona size de ýok vatandaşlar. Yani oğlanlara video çekindik gördük, yalvarıp gördük. Näçe tane o adam video çekdi. Ya Alişer bilen Abdullah nämesin haýwan soň sizi, ha? Alişer bilen Abdullah nämesin, Murat Düşenov nämesin on soň. Siz ştaýda özleňizden bir aktivist görkezip baraýaňyz. O belki goýansyňyz like that, goýansyňyz repost bolýan. Geley menem bir goşont goşoýun, menem bir video, menem bir şu naharda dugdum bolsun diýen doktor onuň. Bolmasa şunu ýaly wagt ayağa galynýar bu işni. Giýje bolaýsyn tapady ýok şu Türkmenistanyna 10, 11, 10 konverş. Şu wagt ayağa galynýar aslında. Şu wagt iň moment ödüm. Watany gördüňiz, hemmäňiz eşitdiňiz, gaharlanyp ayağa çykmaly şu wagt. Tüýs wagty. Giýje saat 12 kakras. Ýaşular maslahaty, zat diýbem hemme kişi ýady, organy, polisiýasy, häkimi, prezidenti. Siz gördüňiz, siziň hakyňyzda şular ýaly karar alypdyrlar. Onu halkymyzyň awadan ýaşaýyşy üçin edýäsen bolup 10%-dan aýryň diýip bir sany götüokly ýaşylygyny gepletdiren bolup, biziň diýe şu taýsyny diňläp göräýin o watandaşlar. Konkretni kamediýa olo. Biziň diýe dünýäň hiç ýerine ýok diýe munýallyýa aýlyk göterilýäni diýe. Dalba ýok. Ýaşuly saňa gürledän ýa-da gürletdiren Türkiýe asgary ücreti 20 näçe müň lira getirdi. Ona hel dünýäň hiç ýerine ýok. Hemme dünýäň hemme ýerine bar naborot. Ve şu aýda göterilýän ýylla göterilýän 10% aslına serisiň ýyllyk inflasiýa hasabyna edilýär. Hemme ýurtlarda da 2-3% inflasiýa badip edilýär. Käwat kontrol edip bilmeseň 7-8% galýar diýip 10% ýylla şu işler
ziyana uğramasın. Geçen yıl alıp bilen dadyny buýlam alıp bilsin diýip 10% galdyrlýar. Düşünýäňizmi? Çin boli bizde inflyasiýa näçe prosent o vatandaşlar. Mene düşünmedim. Eger siz şolar ýaly gorkkan bolsaňyz başyňyza geleni görürsiňiz. Ýöne şu wagt bolmamaýandy. Galjak bolsaňyz ýene şu wagt bolmaýandy. Oğlum Nur ağa. Gece saat 12'de. Türkmenistan'da. Hoş geldin oğlum. Alma. Köpüğümüz korkup Oğlum Nur ağa. korkup kalalı bilesiniz. Yok lay vatandaşlar. Ay korkup otursak kalalı ya hiç açamam. O begen çaytin gurlayan da men düşünmedim şu an. O mu diýen Nur ağa? Şükür Hudaya. Aydı verin. Al içeriden haberi yok mu? Yok haber yok. Sen näli görýän haber bolarmy eger şey edip mi otursak? Ya ayağa kalsanız haber bolarmy? Ay. Ayağa kalmalı. Gördüňizmi halk maslahatyny näme karar aldylar? Görmediňizmi? Men ýa-ni premo efirde açyp görkezdim. Görmediňizmi ya? Ay ya görmedik. Son geldik ha. Yılla götürülen 10% var pensiya haklaryna, talip haklaryna, pensiya, talip haklary, onsoň aýlyklara berilýän 10 götürümjü köp öldüler. Aýdaly 3 milyon bolsa, inniki ýyl 3 milyon 300 000 alýaňyz. Şony ýatyralyň diýip çykyş etdi bir ýaşuly. Biz diýdi ýagdaýymyz gowy ýaşaýşymyz şokolad. Yani bunun hukmanlar 10% değil. Kaçar diyor. Ay şonu ýa-ni halk maslahatyny ýyllyk götürülen 10 götürüm şu inflyasiýa hasabyna götürülen 10% aýralýdy. Bolýa biz diýdi. Действительно gowy ýaşaýasdy. Yani halkam şu taýdaky adamlaram çapak çaldylar hemmeti. Alkışladylar. Dogry aýtýaň diýdiler. Şu alkışlayanların hem günahkar şu zatlara. Ay onun korkucugum. Korkup edýärler Nur ağa. Korku da ahirette hasap berýärler terona. Şolar günahkar. Şol adamlar günahkar ahirette hasap berýär şolar. Men aýdaýyn. O korkmady, ýöne sen golladyň, näme maňlaňda pistolet diredilermi? Ýok, etdiň hawa. Şo widi berdiň däme, şonu golladyň däme hawa. Bolly bir şey da näme? Surat var, video var, delil var. Ağzı bir olup golladyňyz. Belik halkam yani halk maslahaty gidip durka ayağa galyň diýip günni de fir açamda galmadyňyz. Sizem golladyňyz bolýar aslında. Hiç kim galmady yani. Hiç kim protest etmedi, bildirmedi. Ana şu wagt momenty ýaňy gördüňiz, görensiňiz köp kişi ýene görmedigim bolsaňyz men aýdýam. Halk maslahatyna bolanda ýyllyk 10 götürüm galdyrylýan salgyt nemeler var. 10 götürüm inflyasiýa hasabyna her ýyl aýlyklar köpeldilýär. Şonu ýatyrdylar. Bundan öýlek zam ýok watandaşlar aýlygyda. 5 milionmy? 10 ýyllap şu 5 milyonu işler ýörürsiniz. Vatandaşlar bir Alo, selamun aleyküm. Nura işleyen dedim. Aleykümselam. Aýdyň. Oğlum yaşım ýagdaýda. Oğlum can sağlık var. Vay aýdyň. Öylem elhamdülillah işimde üstünlük. Yana gobar yana elhamdülillah. Can sağlık. Ağzı yerlik. Ay yok katı Nura. Menen sorasyňyz mene nägile karşymyzda ýöne bolýanmysyň bilýärmi? Nägile. Bana da şükür elhamdülillah. Bolýa. Men bir kän aýtjak barym ýok. Men aşağıda diňläp oturýam. Bolýa. Şonu aýdaýyn diýdim. Can sağlık. Arzu etjän elhamdülillah. İşimde üstünlük. Aňaryňda da wokkan rak gelýär.
Hawa şoň üçin men aşakda oturýan. Öyle. Ey vatandaşlar, yani birin özüme kanaatlanamok, şu bar gidip barşymyzdan, dadymyzdan ýöne diýmek käbirler üçin şulam ösüş hasaplayan bolsa, значит, öz dünýä garaýşynda zatda bir giden ütköşmeler bolan bolmaly. Şundan lokan ösüş diýip hasaplaýar. Meniň üçin bolan bu gatwar ösüş däl, gatwar ütköşük bir neme de däl. Meniň üçin bilemok adaty zat bu. Men has çynlakay zatlar görürsüm gelýär. Yani halkyň watandaşlaryň gürläp oturany, gürleýäni, video çekýäni, miting edýäni, demonstrasiýa edip protest edýäni, näme üçin şu karara protest bildireňok? Halk maslahatynyň alan kararyny biz kabul edemzok diýip näme üçin protest bildirmek bolanok ýa-da edenok? Diýmek, dymyan halka müň zulmum ederler watandaşlar. Yani ilişiňe şu bolsa. Yok, hiç kimim toplanok watandaşlar. Aýtjakyň bir zat mı ýa? Aşakda oturan Nura. Bolýa gayrat edin, bolýa. Amnisiýa gol çekildimi, çekilmedimi diye. Yok, nirden amnisiýa boljak zat diýip aýdanawa. Watandaşlar. Amnisiýa nirden çykýar? Men oňa düşünmedim. Amnisiýa diýip zat ýok watandaşlar. Hawa, şoň üçin neçe şu wagt tüýsmamendi gije saat 12:25 ine şu zatlar üçin protest bildirip her ýerde oda ýakyp uluk gije ýatman ertir abede çenden belli kulledip bolýar köpdady bolýany bilmedim de. Ay. Bilemoktaş, ýyljajyk görgen, ýyljajyk gujok belki gyzyklydyr, nemedir, has ýakymlydyr köpüňde. Belkem enataňy saklaýandyr, ýa aýalyňy saklaýandyr, ýa äriňi saklaýandyr, hökman bir saklaýandyr. Ýöne geljekde şo saklaýan adam bilen bilelikde kösenýäňiz. Men size aýdaýyn. Bilejek kösenýäňiz. Kim siz saklaýan bolsa, eriňizden, aýaňyzdan çekýän bolsa. Intak siz bu günler gowurarsyňyz, intak bu günler gözlersiňiz diýip nätdiňiz, gelip uradyňyz meň diýänmeýär. Dünkü günler gözlersiňiz diýip efirde aýdypdym men. Näçe ýerde gaýtdy. Assalamualaikum ağam. Salam, salam. Oğmam, unutma deyler. Bir Hudaýa, özüňe näle arman? Evet, Allah dönün. Assalamu alaykum gowmam. Nura gowmam. Assalamu alaykum. Gowmam adam. Burada sana bir soru verecekler ya. Gatı vermedim. Bildirim sorum. Mikrofon ýapyp Neme? bilýänim bir mı? Ses gelýär gaçar. Ama ben pasta yani Ha. pasta şu çıkış edenlerimi dinle otur nasıl? Sen ve Talip ba yine eylek ya şokka Murat näme? Pasta yani dinleyen men. Opşiten ştada gurrun edýän ağam. Dedi, şunça canık olin. Häzir sen diýersiň, o diýer, bu diýer. Halkyň özü ayağa kalmasa, adamlar hereket etmese, şörde sen aýdanyň bilenem peýdasy ýok diýjek bolýanna. Bilýän? Yo bolmanam halkyň özüniň hem ayağa kalmak üçin biziň aýtmamyz gerek şo. Yani Yo, onu düşünýän, şumat sen özü sözüň kalmak agdynda, biziň aýtmamyz gerek. sözüň agdynda da sen aýdýan da, şörde aýdýan ha o ay köpsi diňe özüni bilýärler bilýänmi? Ay bolýarlar bu aýtda ejeň boş yer o götürsin ay bir tersine düşünýärler bilýänmi? Hawa, şoň üçin men wagtyda goýýan, yani o diýen neme dip duramok wagtyda goýýan şoň üçin. Gatwar janykyan, hawa watanym üçin, halkym üçin janykyan. Ýöne bolmasa da näme diýeň? Men
Gynanýan, görülmeçiligim ýok. Ýöne gynanýan, näme üçin görülmeçilige deýin öz ýurdumda halkymyz gowy ýaşaýan bolsa, distributiony gowy ýaşap 10% aýlygym köp görüp ýok. Arkadagym maňa 10% berme. Men olar öňkü pullarymı näme etjegim bilemok. Nira howjam bilemok. Pullun dolup gitdi öýüň içi. Beýtme ho arkadagym gaýrat et 10% berme diýen bolsa men garipçe gallanjada ýaşa bererine näme deýin, näme üçin görüplige deýin ki men. Berekella. Yo, Eger siz onu düşündüm de Nura. Howmany ýerden bolsaňyz. Häzir bolýa bu pidiri aýyraň da. Dogry dämi? Bu pidiri aýyrsaň başga bir pidir geler eredi bilýän. Onu tapawdy ýowaň o. Halkyň içinden näse pidir bolmaz ol. Ya olur saýlasa pidir bolar. Halkyň içinden çıkan çıksa ol pidir bolmaz çünkü her şunu miýatdan çıkarma. Şu halk eger şu haramzadan aýyryp görkezse, inniki gelen haramzada bolsa onu aýyryp bilýär azato. Öň bir gezek aýyryp aýyrýar. Olam dogry, o. Olam dogry. Aýryra. Seni ýa muna mun gelýär, biz öňkün aýyrdyk, muna aýrya saw diýerler. Olam dogry. Nura da şuladama Nura. Barmant, äder. Ödünün aýyrjany bilen täze gelen adamam aýagyny gyşyk basmaga gorkar. Onu ýatdan çıkarma. Şoň üçin aýrylmagy gerek. Öde miýminde halkyň eli bilen aýrylmaly şu. Hoş geldin Lady Gosmaral. Salam gowum, soň şu erkek adamlar gelýärdi, utananokmy, käme şu zatlar şeýsen bolýamy, şeýsen bolanokmy, erkek dogan özüňe erkek aç, hor, onnomyny sümsünip berler, gowulup miliseden gaçyp göreni görgü edeni bergi. Ýene gelip şeý diýär, ondan her kim gelip dawai galaleň diýdi. Ha? Galaleň diýdi. Dinle aýawallawyn. Men dinle, men Türkmenistanda ýaşadym men, men özüm Azerbaýjan. Men özüm göçüp gitdim bilýärmi? Aha. Terk edip gitdim şu taýny. Prosto men aýtjak men pastaýan dinleýän. Şunça gireýnip elimi işte da. Men özüm Azerbaýjana goşdum. Özüm Azerbaýjan men. Bu yurt gowalan soň göçdüňmi näme bolla? Yo bu ne watagam var ýalňyş düşünme bu Men diňe bu diýip diýemok, ana başga da häzir gelýänler şoň ýalakda gelýärde ýokaryk. Sen şulay diýanyň bolýamy, sen bulay diýanyň bolýam, aýdylmaz zatlaň hemmesi eýen 5 ýyl aýdyp gelýän dogry. Yok men prosto Nura şundaly. Şunça adamlar şunça adamlar Jırjaşya, talibim jırjaşya. Ben de yüzlenýär. Men şondan biraz demek diýenler. Ya inne şolar görüp otyr gelip şeý diýenler özü kösenip ýaşaýa, özü kösenip ýör. Ondan mundan gaçyp ýörler. Ýene de gelip şu diýilýäni bolýamy. Näme üçin erkek bolup ar namys edip dawai galaleň diýip bilen oklar. on dip bilen ok. Ay bu gat gorku. Gat gorku yani olam bir hakikat dip bilen oklar yani şimdi maral yani hani optimist bolasym gelýär da ýöne fantazi yorum bolasym gelen ok yani realist bolasym gelýär. Hakikatda halkymyzyň gorkoklugy, ganyny, tümküni ýerleşen soň ki gorkmaga öňler haklydylar ýöne inni häzir şu wagt tehnologiýa çağynda getýär. Her bir zadyň hasabaty soralyp durulan döwürde gorkmaklar ýalňyş ki şu wagt biz jemgyýetleşip bilýärsiň internetin bilen, sosial media bilen. Mary lewap ahal ayaga lip bilýär. Öňler munýara platforma ýokdy, internet ýokdy. Biziň ýaşullanmadyň, ýani toýs biziň ýaşullanmadyň gorkoklugyny da düşünse bolýar. Ýöne bir taraftan seyredýän bolun Lenin'im şu döwürde revolýusiýa etdi ýöne. Lenin. Yani şu wagt internetiň, telefonuň, Android'ň ýok döwründe Lenin revolýusiýa etdi we beýleki döwletler, jemgyýetlerim revolýusiýalary Android telefon ýok gaýtdylar. Ýöne bilinni şu wagt tehnologiýa waka edilmän otyp, jewleşilmän otyp, birek bilen ýanyna durup, ananyş bilmän otyp. Bir sözüne de men ýala görüşen adamyny milli hukuklygyň agendyna çykarjak görüp görün öz içimizdäki iç hallar amma görýärmi? Bu men aýdýan. Ho janlygyň. Zato men Türkmenistany Russiýa goşak bolmadym. Bu jelişin adamdan keldi işden ok.
şu Türkmenistan'ı Russiýanyň düzümine goşup bolup gören bir haramzada meni agenda çıkarýar. Ve şu haramzada da meniň eňimden eşdiýänden video çekmedi. Bu neçenli. Oturup efir edenlik owardy. Ya. Oň bilen gürrüň edenlik owardylar, dost bolanlyk owardylar. Men hem olar terk etdim. Madem olar ýalap, siz dostluň gadyryny bileňiz, onda значит siz men dostum bolmaň, dostum bolma hakly dälsiz. Neyse, tema başkalarda geçip gitti de boş ver yani. Yani neticede adamlar birazcık korkuyor. Biram internetin teknologiýanyň söylenem halkyň kellesinem çaşa meňdetjek bolýarlar. Hemme balans bilen bilýär da vatandaşlar. Hemme öz balansy içinde yani. Şu her kim galjak diýilen soň näme üçin gorkýanlaryny düşünemek. Her kim galýan bile galaleň diýilse gorkmak gerek gel şu taýda. Her kim galaly bile agzy bir bolsalar gorkmak gerek. Ita gününü köp. Davay çağırış edelim kuat. Davay galar. Türkmenistan'a iletişimde. Yok la o biri çıktı galan durya da on peydası o. Şey diýmeler. Galyas diýsen her kim şo aç habar ýaýrar, her kim aç. Gününü görüp bilen o adalet tapanok näme üçin adamlar irdenden akşama çenni milisede, prokuraturada, howpsuzlygyň öňünde, köşküň öňünde durup bilýärdi. Şolar jany ýanan ýörç kallysan hemmesem çykýa. Şonça adam günne näme üçin hat ýazýar, poçta bar, orsadyryň ýanyna poçta oçur şo taý. Ruçkan veräy menem ýazaýyn, maňa döwredäý, nädip ýazmaly. Hemmesi welaýatdan gelenler işini güýjüni taşlap gelýärler. Näçe adamlar kösenýär. Ha, mekteplere şu matdaja bilýärmi? Öň mektep gutarana remont pul soraýardylar. Indi şu mat mektep başlarına remont pul soraýar. Näme hasabna remont pul soraýar? Näme hasabna? Yo 1500 manat aýlyk berip 1500 manadan hem üçin ministrler alanok biz özümiz ministrlerçe göremizokmy? Biziň çağalamyz ministriň çağasy ýaly hemmesi şo bir deşikden çykanokmy? Olaňkyna asmandan gelýärmi? Näme sütkuş? Olar gyzylymeli, bular bokymelimi? Hemme çağa fukdy ip bilen ok Türkmenistanda, hemme adam etip bilen ok. Çara gitjek gelýän hakyky men özüm bilýärdim. Pul alýarlar ýerine birini bermeli ýa bir naýomlik getirýärler, şoňa pul bermeli çarady. Ejdi bos gördüňmi ýa Pampers ýaşullymyzy enele. Men gavlenýam görmediňmi onu? Ýerdim. Ya men şo derede davlenýam, Allah Hudaý we kol etdirdim ýa-ni kapyny çoýdurdum. Haram wadalar. Ol yo men düşünemek prezident bize o zatlary gurrun ýoteret prezident şo zatlary näme üçin gurrun berýär? Onça samsyklara, şonça adama näme üçin gurrun berýär ýa watana ha? Ol gerekmi? On itaat günne sagat 9-da watanyna aýdyp berýär o zatlary. Itaat günne sagat 9-da watanyň sen şoda ol ýöne jemläpdir. 9 aýyň jemini işo her ýyllada halk maslahatyna şonu gurrun berýär. Näme üçin tudurup maslahata çağırmala işsiz gezip beren adamlary iş berjek diýmeli, bolun plan ýerden iş açjak diýmeli. 2 sany awtobus berip durgan zat görmedikler, awtobusda Wi-Fi bady bolasy diýende doňman işleýär Türkmenistana jaňatsaň Wi-Fi. Awtobusdan güýçli tutup dur. Vay, mony Emre Recep yani. Ayo, men gülüp öldüm. Bu ne samsakın beýdip ogşaşyp. Emre Recep şu. Ay Allah'ım. Erkek oşuşup gören Emre Recep şol tanamayan o zaman. Haramzada ýaşullar, hat ýazýar ýaşullar, o haty bolýar düşünükli ministrler, o haty ýazar ertir edarada gurrun ederler. Ana şunýalak ýygnak bolly, şu bolly diýsen ha? O ýaşullar näme ejesine gabra ölse gabryna urrun bermelmika? O ýaşullar näme hat ýazýar? Öň ýazan okdym ka diýen ýaşullar şu ýyltäde goşupdyrlar şonu.
Ýaşullaň şu ýyl gürlemäne ýagdaý bol. Ha? Öňüm şolary gepletdirip ayırdylar ha nemänem. O gaza, toga, suwa, muda deliň dip bir ýaşula gepletdirdiler ha. Öňki aljak oyunlaryny. Gürleýärler ýöne men öňkü maslahatlarda ýaşullaň hat ýedýänini göremokdum bloknotly. Ya vatandaşlar sizin kodunuz çözülür o men size aýdaýyn. Sizin kodunuz çözülür yani sizin misal üçin eşegi atýal çapdyryp bolýam ýok. Eşegiň kodu belli çünkü yani eşek bir izinden ılgasan yetip bolajak tizlikde ılgaya. Yani eşek atýaly kişiňemeýe, eşek atyň edýän oýuny etmeýe. Çünkü eşegiň kodu başga, atynky başga. Goýununky başga, geçinki başga. Bularım sizinkiň tapawudyny bilirler yani. Bular sizin koduňyz çözülür we sizleriň garaşylmadyk ýagdaýda bir reaksiýa bermeňiz geregini. Garaşylmadyk ýagdaýda yani siz şol öňkü döwran gaýtalanyp dur. Olar gorkulmaga dowam etdiler. Olar bir sellen birazajyk gurban bolup gorkup aljyrady. Birazajyk gorkup aljyrady. Hatta gorkusyna sırada oğluna geçirdi. Gazakistan aýagalanyna. Aktivizmden gorkdy. Şu zatlar dörenni gaterwet gorkdy şol adam. O barada 100% aýdyp biljek. Ýöne häzir gorkmasyny goýdy. Men size aýdaýyn. Häzir hiç ilek sizden gorkanok vatandaşlar çünkü siz gorkuzmadyňyz yani bir gadajyk gorkmak üçin bir neme döredip bilmediňiz. Şo gorkuňyzda da dowam edip gitdiňiz şuna çennem. Olaram öz politikalaryny dowam edip oturlar. Ýene şol arkaýyn halk maslahaty, arkaýyn tanqid nemeleri basap basany tutup basyp edenlerde otur. Ýa sizin aýaga galmajaňyz bilen soňam Allahdan imjik nämetdi. 10% size ýylla berilýän näme diýilýär şoňa? Zamyň türkmençesi näme ýaşlanmaş? Zamonlukmy? Ýok, zamonluk däl. Her ýyl köpeldiler 10% näme diýilýär? Aýlyň. Motorum näme? Zam. Türkmençe zam däl. Türkmençesi näme götürüm? 10 götürüm diýmegem prosent diýmek. O men götürüm bardyydym. Zam yani aýlyň köpeldilmegine bir at berilýär ka bizde ýok bizde 10 götürüm pawa şoýdan ýokdar. Yok arkadaşlar. Ne aylık kalan o hiç açan. Ol Nuraga terät 3,5 milyon aylık mı? Şu 3,5 milyonu da yaşayan. 10% şu wagt aýtdy gerek aýlyk galýa diýip ertir bazarda hemme zat galýa. Intek aýlyk galmaýa ýöne hemme zat galýa. Her ýylam şeýle. Ol aylık galýa diýme da olna borup indi şonu ýatyrýas diýdi. Ha 10% ýatyrýas diýdimi? O 10% ýatyrýas diýdi. Toýst indi gaýdyp 10% götürüm zat ýok aýlyklara. Her ýylda. Adylyň gowul aýtdy. Ýaman gowul dur. Bir girdiň bir yer 7 milyona iş boldy. 50 ýyllap şu 7 milyony işläp görýän. Ýaman gowul dur. Pensionerlere de geregi öňşoňa pensiýada 10% galýa diýerdi. Indi olam galanok. Pensionerler kam galanok, studentler kam galanok özleri mara şunu diýdiler yani. Hormatly kadam biziň ýagdaýymyz gowy sowara pulumyz kän. Şu pulumyz daja sowara yer tapamyz patrap ýatyr öýümizin içinde. Şoň üçin gaýrat et bize aýlyk götürtme bizi dünýäde ýok. Onu ýazar. Adamlar ayağa galmana dat. Ine adamlara bul aýlygmydam şey etdiňmi diýip gala adamlar ha? Ýok la ýok. Men şular ýazat üçin başga milletler galar ýöne bilen bilmedim türkmenler nähili. Bilemok menem o men bil ulurlamaýyn da ýöne biziň türkmenler galarym galmazmy wagt görkezler diýä ýatsa. Wagt görkezler. Galarsyňyz vatandaşlar ýa bilmedim. Aýçyda maga dowam edersiňiz näme? Uruş tagam size bu gadagançylygy girdenler aýlyga ýaşanok onu meýatdan çykarmaň özleri. Para ýaşaýarlar. Para ösýär. Bu zatlara maýdaýyn. Şuň netijesinde inni para horluk güç dönýär.
Indi men size aýdaýyn. Öň aýlyga ýaşap görenler, halal aýlyga ýaşap görenlerin para horlugy tekleýärler. Näme üçin? Çünki bu gadagançylyk girdenden özleri aýlyga ýaşany para horlugy ýaşap görürler. Aýlyk ýdan aklarym ho gelýän aýlygy. Olar tagam lewadan düşürip gören adamlar size şu kadar nemeni girdiler. Aýlyga ýaşamagy, stabil aýlyga ýaşamagy girdiler. Nisidem korrupsiýa güçlenýär, korrupsiýaň aşaňa bir 10%lik neme o gallyk goýberdi watandaşlar men diýdim. Nähip bolsa korrupsiýanyň ösüşini görýär, agzyrlyk bilen. Ay bolýar diýär, aýlyk köpetmejek bolsa onu menem etjek diýär. Beşli stafel köyüne satarlar. Awa 4'lüğü 100 manada 200 manada satarlar. İkilik almacak bolsaň dip satarlar. Mollumlar. Başka nämesin? Wraçlar öz uğruna näme edip bolýany olar şonu ederler. Şundan güzel küýsärsiňiz diýipdim. Ýene bir tapara ýatlaýan ana başy gelip urady. Tamam. Allah ýarňyz. Waalaikumsalam Scorpion. Gomjan sağmı näli? Ýaşymy? Scorpion adar beren ýokdur asaň ey. Altı düşem. Murat düşem jiki watandaşlar şu. Gater we demçilen maşgalasyna adar berýärler adamlar. Maddi ýagdaýlarym kyn. Kömek edip bilseňizem kömek edin şulawlana watandaşlar. Şu maşgalasyny özlerim kesenýärler ýurdun içinde. Hakyky dogry ölsünler, agyrsyna çydasalar, müň ýaşasynlar. Mundan meterne edip bulan öňüne çykjak, günne şey dip aýdyp berýän, günne şey dip gürleýän. Mundan da gürleýän wagtdan beter bolsunlar, aç ölsünler. Et 100 manat däl, 300 manat etmeli eti. Ondan galarlar. Salamu aleyküm emeňize. Waalaikumsalam. Gomjan sağmı? Şükür. Ham sen aýtyp berip oturýarsyň bir anekdot ýadyma düşüp gitdiler. Karoçe bir padşah bolupdyr. Halkyna diňe zulüm edýän eken, diňe zulüm edýän eken. Şu halkyny ayağa galmasy üçin maňa bir şikayet edip gelseler diýip diňe zulüm edýän eken. Yo, onu gamçylayançylaryň köpet diýen anekdotyň däme, onu biz näçe ýerde görüň berdik bulara. Gamçylayançyň köpeldi diýär. Ay menki biraz ama meňize ýa-ni o. Silva. Ömüm dawlaýan alwatyrmy? Yani Silva ol Piletereden şu pili eklendik ya o zaman doğrudan karnında görün halk bu pili näde im taparlayıp ağırsan arda şikayet edilip ilka ettiler humurda yalar şeydi. Onun içinden ben yalan verem ben yok kor bilimli gelmen sizin önünde düşün o paşamı da getirin merhametlidir bizi düşünür deyip köşkü paşanın uğruna barallıysa izinle yekeceğiz hem yok diğer yankıyı. Ağam doğru etken ağam bir de vardır saat deyip kollu vertirler başta ona. Asan bir terese yok yankı izinler. Bulamaydıktır. Hürmetli paşam. Bizim halkımız bir tane pili yaman goğurdu. Şunu iki tane geçsen köpölseler hemen paretten deyip gellik bir daha deyiptir. Açar. Son yağdı. Takışta. Beter olsun yani. Yo, men da hayran galýan. 10% aýlyklary ýitiripdir da. 10% aýlyklary ýitiren bolsa, et, mysal üçin et aýlygyň prosenti götürilmedi. Onda 30 ýyllap şu bahada durmaly bolýar da onda. Hemme zat şu bahada durmaly bolýar. Eger 10% durmaýar. 55 manatdan 100 manata çykdyr. Nämen esasyna çykýar? Aýlyklar şodur şuna. Nämen esasyna çykan men hayran. Nemen aýdyn nämen esasyna? Halkyň eline pul düşmeliler watandaşlar. Bulan esasy derdi şol. Siziň eliňizde pul bolmaly. Düşündüňmi? Teşekkürler. Bilmedi ýalak migrasiýa, korrupsiýa, makallar ýa.
Siz uğunu alı bilmeliler. Siz hiç adam alı bilmeliler. Siz yalvarmalı. Sizi näçe kösetse siz şonça da arkadağa yalvarýaňyz. Ana, yürüt edilýär diýip men aýdy oturuyorum size şunu yürüt edýärler. Yürüt gysýarlar. Yürüt sizi nowatlara goýýarlar. Yürüt uğunun şunu aýtdy 1.400.000 tonna buğda ýygnarly diýdi. 1.400.000 tonnan götwaşy 3 milyon halka yetmezmi? Yetýär. Ondan giden bu un çykýar. 50 manatdan bereňde-de, 30 manatdan bereňde-de bolupdy. Näme üçin 200 manatdan berýärler? Ine size wyjyma etmelisi, gysmaly. Size motaýda unun pulunu bir ýerde tapşak bolup sergeden gatrak köpräk işlemeli. Köpräk işlediňçe de senin näme siýasata wagtyň bolanok, aýaga galmaga wagtyň bolanok. Nergen bolmaýan. İnternette VPN tapmana pulun bolanok. Ana, bular sizi has beter gysdygyça sen has köp işlemeli we agzyň nanyny uklap galmaly. Ve siz şonlukda az wepaly pul bolýaňyz. Çünki siz aýaga almak barada pikir etmek aňarda dursun. Siz garnyňyzy doýurmak barada diňe pikir edip gelýäňiz. Her öýden bir adam daşar ýurtda işe. Men öz pikirimi belki ýalňyşdyr, belki dogrudur. Eger şu daşar ýurtdaky adam işler tutmasa, pul uğratmasa, eger şu daşar ýurtdaky adamlar işe tutmayan sana pul uğratmasa, onu nähili gün geçirýärler, men onu da diýdim. Her öýden bir adam daşar ýurtda işe, öň Aşgabatlylar daşar ýurda gitmeýärdi. Indi diňe ahal äne diňe gelip ýatanlar şo taýdan o. Şu stolitsada gününi görüp bilen okdy şol. Gel altı özün gelle eşirde aýt ýani. Näme üçin sen göýürmediler? Näme üçin sen göýüren oklar? Näme üçin sen daşar urda göýüren oklar? Oya marda boşap barýar, mary boşap barýar diýe. Ýok, emme welaýetymden boşaýar. Dewabam boşap barýar, Balkanam şeýle. Görýärmi bir gaýratlar şu wagtda nemäň internetinim gysyp oturýar. Doğrudan girýär. Nura ağa, salam aleyküm gowmam. Salam. Nura şu yankı aşağıda yani bir o neme deydi 60-70% deydi Türkmenistan'a deydi TikTok'a girip bilen ok deydi de sizin aytan vaatlarınızı eşten ok bilen ok deydi. Şu sebeple siz kıyın görmeseniz yani Linux var VPN sizi işleyen Linux'ta da şu videolarını paylaşıp bilersiniz mi? Videolarım her yerde var ha. Alın da paylaşın da onu birini dedin daha. Ne biçim bana yine zaten ne görýäňiz o dolam 4 saat, 5 saat, 10 saat efir atçan onu şonu az görýäňiz mi ýok? Kömekleşiň da sizem o. Watan diňe nura gerek gelir ha. Açynda yo şu videolary paylaşmak üçin men senden patent soraýarmy? Ya pul soraýarmy? Açynda edin de paylaşyň da yani distribution'da men kağıt var düşünem. O emme adını vurdun garaşýaňyz. Şu bir gatlardan o bir palatan ýazgyň tutan biriňiz bu palatan ulucundan tutuşaýňa biriňiz o ýöne maňa iş berki dotyň onda köp işleýär diýip bar. Yo girýär Türkmenistan bolan o adamlar var çünki konkret o bir tagym maňa jaň edip ýatan haýdy video çekip berdip ýatan haýdy meniň o durmuşum gutarda men öz maşgalama bolan durmuşum ýok. Özüm öz maşgalam durmuşum var ha. Bizim birlikte paylaş diýäňiz bolýa ýes başlyk. Daşa imodu da paylaşan bar içim şuledip diýjem günü etmän etip bolsa bir videomu alıp paylaşmak üçin nur gerek gelir ha. Taýda 300 adam var, PG'miz bir iş etmejek bolsak onu goýalyň da näme on beýdi oturjak bolsak. Yo biz paylaşma. Kıyınıyorum da yok. Biz yazdır 10 adam, 20 adam. Nurya kan gören ok diýip. Nuraga aşakda bir ýerde biz paylaşýas ýa ýöne bizim üstümize gelýärler aýyr diýip diýe.
görür. Daşar yurtta o daşar yurttan paylaşsınlar. Türkmenistan'ın Ne nomuru bilen. şuruttan paylaştınlar. Türkmenistan'ın içindäki nomura registrasiýa etýän, daşar yurtdan paylaşýan. Edip bolýar, ýurdun içinde oturup daşar yurt nomura registrasiýa edip bolýar. Uğru yol kana. Onun mara gelýärler. Ay hawa plan etýärler. Ay bolýar onu goýulyň näme? Näme Nura gelmedilermi ya? Nura adar vermi ya? Talibe vermediler. Prosto var bir başa bir ölüm diýip çıkandy bir zat ütkeýär. Siz o gorkup el bilen hereket etseň, eliň çekinip şey gorkup dursaň bolany. Ay me hawun ha elim şu näme etýän bolsaň etmeni, menem etjek onu diýip hereket edip görüňäni belki şonu ütker. Nuri bir zat sorajak bolýan ha. Şimdi halk ayağa kalmalı, ayağa kalmalı diýäňiz-de kaçan şoň wagt, kaçan ayağa kalýan wagt? Häzir şu wagt bolýan o. Häzir ha şu wagt. Men Şu wagt kalýar, tamam bolýar. Ondan soň ayağa kalan wagtynda siz hem bolýaňyzmy? Taliban gelýärmi ýa sen hem bolýanmy? Men bolumda näme ütkeýär, mysal şu men goraýaňyzmy? Basan, meni gora bilýäňmi? Alişerlen Ben Abdullah. soňra berip otyrym sana gora maksatda. Gora. Sen bir ölüme bir başa bir ölüm diýdiň ha. Awa. Şimdi şu ayağa kalan wagtymyzda, şu biz ayağa kalan wagtymyzda sen bolýaňyzmy, siz bolýaňyzmy? Men şonu sorap otyrym. Men şu wagt diýen, men şu wagt gallanjadan sana ýetişbilmän häzir häzir. Men sana şu wagt diýen. Öňe meniň sizin üçin Türkmenistana barmak ýaly planym mundan 6 ay öňdaýyn bardy. Haçan hasam umydymy azaltdyňyz? Murat düşen soň iýun aýyna türmeden çykarylmanyny video çekin diýemizde video çekmeýän halky gördüm. Alişer Sahatowy Abdullah üçin video çekin diýemde bir 2 sancı adam çekenini gördüm. Yani sizin için görüşen adamların gımmatynyň ýokdugyny gördüm ben. Näme üçin baraýyn olsaň senem bu soraga jogap berdi. Näme üçin baraýyn şondan soň? Men barsam özüm üçin barar. Sizin üçin barmaýan, men aýdaýynmy? Sizin üçin barmaýan. Men barsam Dur. Bizim üçin barmaýan bolsaň, onda bu zatlary kim üçin edýän? Men özüm üçin edýän, watanym üçin edýän. Watanyň üçin etjek bolsaň, onda sen gelmejek bolsaň näme gerek o? Onu dostum bolýar, men tagam men şu wagtda men uzatmalar oýnap otyrnyp aýdýan, maňa alsa wapşy efirim açjaklar sizin üçin dogry aýdaýyn. Şu Maksadın näme? Bizim üçin bolmasa, özüň üçin bolmasa, onda kim üçin? 10% aýlygy galyrjak gel diýende, sen alýan aý ol 10% men alamok. Sen şoň üçin işler edilmejek adam sen. Sen gelip menden gelýänmi, kömek soraýan sen. Yo, Nuri, 10% o zat diýema. Niye sen şu wagt halka zat edip otyrsyň. Kaguta halkyň öňüne düşeni alyp bolup watany bir normal edeli. Yok, öňüde düşjek, men öňüde düşjek, anemem yok, udaýwa. Onda nämen esasyna onda efir açan halky zat edýän. Halk gerekmejek bolsa. Nämen esasyna? Zäherlä o hökümeti. Türkmenistan'ın hökümetini zäherlä otyryn prosto. Awa, barjagam del, goýjagam del, zäherlä otyryn, bamy? Etjek, men etjegim şo, men edýänim şo. Zäherlä otyryn, ýani. Ay düşünmedik, çeker jelatyny kösönme bilen bolar. O galmaýanly bilen bolar. Maňa da Nuri. Ya men prekrasny bilýän, maňa o zatlar düşünip oturma. Ýene sana bir zat aýtjak bolýan-da. Men watanym üçin näme etmeli bolsa edýän. Eger bir adam çykmaly bolsa çykan. Ýöne. Toşno. Dur, gel şu taýyk gelir. Toşno. Çykýanmy sen? Mesela vatan üçün näme etdiň şuna çenni? Näme haýsy çağırşdy? Biziň çağırşymyzda hereket etdiňmi ýa-da öz planyň bar? Watanym üçin 2 ýyl gulluk etdim. Sen näme etdiň diýdiň, dogry däme? Men senin soragına jogap berdim. Hadi, gulluk etdim, erkek. Yo, bir zat aýtjak. Näme bolsun? Halkyň üçün etdiň. Ministrler eşkänmi? Owgan gulluk eden ýaly 2 ýyl gulluk etdim diýip.
Sadık doğruluk nedende bolin. Boz. Men berilen soruğa cevap verdim. Nuri. Sana bir zat aytacak. Opşu şu fayda kılar aytacak. Vatan Amerika şartlayan şu gullu. yok bir zat normalni guruluş. Minister Aliya. Men bir zat aytacak bolan hayır iň soňra şam aýtyp bolan ondan soň Aliya. Yaman kes tanışlayman. Men çıksam sen çıkacak mı yanımda? Daha soğuzun neresinde sen? çıkacak. Kaçan? Neresinde? Indi bolya ikimiz çıkalı. Indi iki adam niye meni yütketip bilýär? Näçe adam çıkıp bilýär? İki adam niye meni yütketip bilýär? Sana şu men şu soragyma jogap bersen. Sen bana sonra göre otursun ha. Senem Nurum nik adamdır näme bir adamdır näme. Yok. Nuru men sana normal sorup ayağa galan wagtymyzda biz köçe çıkan wagtymyzda siz bolýaňyzmy diýdim. Sen bir yani nito jogap berýän. Yok men şu fayda bolýan yok men barmayan men halka zäherlep oturýan ya nito jogap berýän. Dostum sen Normal buluşup oturýan. Haçan çıkacağını aydı bilýän men barayın. Haçan çıkacağını aydyny? Haçan çıkýaňyz? Men sizin haçan çıkacağını bilemok ki. Men barayın diýeri ýaly. Şoň bu men şu taýda bolar diýeri ýaly. Men talipden bir gezek soradym. Haçan Efir açtı. Efir Maksadını açtı. aytsana erenken geplemedi. Öküz kime diýen? Öküz. Eşdiýän? Maňa mı diýen? Maksadını aytsana maksadyny. Men taýyny ýa-da tem publika komasana. Dinle oğlanlar siz yanlış düşünýäňiz. Bulam hakykatdan hem şu wykat gözleýän oğlanlary men diýär. Çyrady neme kanaata gelmäň. Ýöne meniň düşünüp bilmeýän tarapym näme-de? Bu diýär ki siz Öküz. alamda Maksadım aýdaýynmy? Kaçan bolýar şu zat? Şu zatlar kaçan bolýar? Günne mysal üçin 80 adam. Minister şonu biz bilemizok. Kaçan bolýar biz de bilemizok şonu. Yok, dinle Maksat bar plan bolmasa Nuri plan bolmasa Nuri, plan iş bolmasa hiç sat bolmaýar. Hemme zat planı bolmaly. Men bir gezek soradym. Zatan talipden soradym. Talip kaçan bolýar şu zat? Siz efir açýaňyz, halky taýýarlap otyr şoňa dedi. Men özüm açjak ýakyn galdy şu zat dedi. Ondan soň ýazdım. Ursana Nura Talip bar diýen sen maksadyny aýtdyň sebäbi şol. Sen näme üçin bular ertjek, şular ertsen bilýän şu taýda öňüne kimler garaşýar. Onu ýalyk düşünmesen olara gaýtan ben diýjek bolsaň şu taýda oturan ýeriňizde bizi gaýrat etdirir näme etdiň? Sağla otur şu oturan ýerinde diýe. Göwre bolmasa, ya baş bolmasa göwre. Göwre şular o göwre oturan ýerine göwre şular. Sen düşünmeýän o zat, Ne dedi bilýän işini etsene de bilýän. Düşünmeýän. Näme saňa bir soru Milyon adam bolsa da baş bolmasa milyon adam bolsa da baş bolmasa hiç kile tapawdy ýok. Video çekdim ya falan şunu şerçün. Ya düşün görköz bilýänmi bir ýerde. Edemişin ýekje laýyk bagan ýeriň barmy? Aýt. Ondan gelip ber gepleýän o dostum beýtmesene. Öküz bir mut. Barda diýdim gatýorýan da onu ýalem etmesene dost. Minister bu Nepal aýagallyň ýakyn öz arkadaşlaryny kanala uploadlar hemmesi. Olong başy kim bir ýokarky adiýetiň başlygy Taýlandy men bilişime görä bir aýal Taýlandy şu var. Ola men çykyş edip göremok. Ýa-da başga bir daşary urtdan TikTok'lar bilen YouTube'lar bilen çykyş edip göremok. O näme üçin onu göwreläş bolmady? Başlygylara. Ya şolara finansiýer deden barmy? Ya bolmasa ýaly bäşim. Assalamualaikum oğlanlar. Bunu spala eden barmy? Öldür Allah şonu. Aklın yerine olsa senin bir iş et başaryan olsun. Plan Ta iş et. çok gerek oğlu plan edek. Kaç biznes plan iş ama bağlı. Yüz olup gel şöyle. Mayvera yok da eylekler. Assalamu aleykum. Eyleklerde gurlama mayvera gayrat et. O ne hakkı maydı ver. Business planla plan satmaly o hemmesine Nepalda da şu tal çok gerek. Bir tal çok oldu halk şonu ayagalya. Gruziýada soňa boldy, Kyrgyzstanam soňa, Nepalam soňa, Ukrainada soňa boldy, Maydan skoladylar. O bir ýa bize tal çok gelmeli. Bize tal çok gelmeli misal üçin. Tal çok vermek üçin hemme halka düşündirmeli. Aýtýar ýa halkyň 100%dan 20%dan dinleýän noktaýny şu videony. Ondan ýa-da bolýmy 40%, 50% bir görüp düşündi, onda bolýar.
Şey yani men aýdaýyn. Bize mis etmeli abi, şoň Dinle üçin bize mis oturalım bilen etmeli. hemmämiz dinleýärse soňam geçip ýatýarsa ertireme öz işimiz bilen. Nuryň efire gyzykly bolupdyr diýip ýatmaly ýa. Paylaşýanyňyz ýok. Her kim elden elen. Biriňiz Imo'da, biriňiz Link'de, biriňiz başga ýerlerde her kim bir iş edip bermeli bolan gaýtan maňa diýýär. Nur etsene şonu. Bolýan Nur 70 sany 50 sany kellesi ýok. Bizem siz ýaly adam, meniňem 24 sagatym bar, sizinki ýaly. Menne de 24 sagat bar, bagyşlaň menne 50 sagat ýok bir günde bara. Maňa bir giden işlem arasynda men ýene de şu zatlar maňa edin diýär. Bu videolar paýlaşmak siz etmeli, siz ediňiz o. Hiç birim demeden yok. O türkdüňe dinleýärse, tamam geçip gitýäs ýatmana gidýäs bolup şo. Ertesi güne me erkek gurun bollay diýär, içimiz rahat ýaz, göwnümiz hoş etýäs. Awa, gülüşýäs, degişýäs, ýene öňköňkülük. Hasan Nur bilen Talip Murat Gurban. Nesihat bolýar. Näde pemmekşa eşitdirmeli, sen öz pikirini aýt dawa edeli. Näme etmeli, aýt dawa bizim edeli. Edil men pikirme bilenmok ýöne internet bolsa onda bolýady. O halkyň içinde Bolýar internet ýok bolsa näme edeli onda? Bir welaýetden adam tutup her welaýet, her owa, her köçe bir adamdan tutup gapy aýtmalymy? Meselem her kimde bir pikir bolýar-da. Şoňalyk bir pikirin bardyr, premier. Öýüni kakmalymy? Bir ýerde ýygynak etmelimi? Yeka poştadan yok, aşağı yurtdan yekadan poştadan hatugratmaly adamlaryň öýüne. Evet, yekajam burada düşündürün. Nepal alkor, Nepal näme sebäpden oldy? İnternet yaptı, yapıldı. Ilka internetin üstünden halka düşünürlü. Adam halkam hökümetim internet yaptı. İnternet yaptı, on halka da yaramatda talçok bolýar şotaydy. Dinlep? İlk öýler men diýjek bolýan adam. Şahyrlar, aýdymçylar, aslında dinlenýän adamlar näme etmeli şonu? Olar ölsede arkadaş diýip artistler masal getir. Sportsmenler hem öwüp ýatyr. O arkadaga diýişli dahlam ýok bolýan şonu öwüp ýatyr. 10 ýyl turnup gidip öz derejesini öz aýaklary ýeten onu da onu öwüp ýatyr. Ondan halkda näme barışjakdan? Masal getir aýtýan. Bir elementary artistler bolýar, aýdymçylar Nepalynky 18 ýaşyna rap oglan rap paýdyp halka şey düşünürdi. Zat ganwalygyny halkam şonu dinleýär. Masal üçin onu meçitlemede paşamada boyun bolmaly diýip aýtýan adam. Moğollar şey diýär, aýdymçylar arkadaga şöhret diýär. Ondan sportsmenler şolar bolmasa bolanok diýär. Ondan sen halka näme düşünürjek onu? Masal üçin poçtaň öýüňe barýarmadan bolýar, poçta urat diýlenedi. Ben şonu düşünýär. Sen bolla. Deneme pikirini aýt diýdi on sen bilenmok diýen, sen bilýän ekeniň şu aýda oturýarsyň ha. Yo, men tamam pikirini aýt diýdi, o pikirini aýda oturýarsyň, näme etmeli ýa-ni aýda oturýarsyň. Ona hiç bilenmok diýen onu. Men edil şu wagt näme Türkmenistana näme etmelisin bilenmok diýen. Men sen aýdyp başga da aýda oturýar. Men oýdan daşar ýurtdan misal getirip oturýar. Edil Türkmenistana bu wagt sen kim tutup sen halka ýaýratsaň. Yok, şonu her birimiz etmeli o düşünýän dost. Näme etmeliler, her birimiz etmeli, elimizden etmeli. Sen wara mesela saýtyma sen wara men saýtyma gir. Men etýän we demokmy gör. Otaň men sen saýdyň ilk görjek. Sen etýän we demok meni görjek. Otaň gurulmasyna gaýrat etdi bu. Bolýar mesele ýok, bolýar. Onda bidirek o sen etmeli, beýtmen oň ýa gurrun etmesen emesen aýda oturup prosta düşünür ýa. Yo, menem sana gurrun berem, o koşuwat. Erkekden urşaqa bermedi. Urşaqa urşaqa daway aýt nädip halka eşitdirmeli pikirini aýt. Sen pikirini dinläli, oň pikirini dinläli, ýene bir kelleden 100 kelle ýaxşy. Hemmesini jemläp bir netije çykaryp bolýar. Uruş gerek, elbette. Tamam, Türkmenistan'ın uruşundan asli etmeliler, şahyrlar bilen halkın dinleyici adamları. Bolýar gaýrat eden aşakda otur, sen olaydan biz näme hökümeti basyp alamyzdan şahyrlara näme diýdiysek diýer.
Bu wagt sen o şahirlan bey diýmeýär. Sen diýmejegini bilip näme üçin o maslahaty berýäriňe men düşünemok. Ol Sen firma bir ýa-da şahirlikden aýdamak men hemme zatdan misal getirýän. Men sana Sen hemme zatdan getirýäniň üçin aýdýanna men. Bolmajak zady näme üçin misal getirýän alyp. bor akylly bolsaň onu dogry aýtýan. Hemme diýin. Yo, tiýada. Ona gaýradet bolmajak. Şahirler, ona ýa şahirler, o teň şahirler. Şahirler ol urunda ýanky hemme zat. Palirov şahirler. Edermiş olar. Sen onunla garaşmadan onu. Assalamu alaikum oğlum. Şahirler var. Şetmer onu. Güllü şahir dip şahir barmy? Ogurluk Yala başgularyň. o köp so. Bar edil 100% diýjek ha. Yala ka köp so. Hemen sonra Olma var etsin. şu ministra. Ministra sen diýen ha men gulluk etdim otan üçin. Ay gulluk etmek belli sen edebilýän şunu. Sen maňa şonu aýtsana o. Ha, Gulluk etdim diýip öwünýänmi? Kulluk edene fadikta oxada. Fadi kulluk bam. O yo andinlerler. Etşek belli sen edebilýän şunu. Gulluk etmeklik gaty aýratyn zat diýär. Men gaty hiç kimin edilmeýän zadyny etdim. Arkadaşlar Owan arkadaşlar bu şahirler sanatçılar diyen kim diye onu olar hiçen geplemeýärler. Ýaşasan arkada can arkadağımız deyip olar aýdam aýtýarlar. Şahirlerden onu tarif etýärler. Halky hiçin halky görýän ýok sanatçılardan, şahirlerden. Awa. Direm yok hakiki. Bir Nurişka pahir vardı yok lan oğlum. Bir şu birazcık halkın. Kurluya yani. Gelsen biz kalsak geliyen şu niye biz sizin kaçan kalacağınız biliyor musunuz? Onu halkan bilen o adam hükümeten bilen onu bir Allah biliyor haçan kalacağınız onu o haçan kalacağınız da oraya biz hareket ne edelim bilip olan o yani mana şu at kalmalı siz şu at diyecek barda şu at kalmalı siz yani o ne hil aylıkları o galır yani 10% götürülen nemeler yatırıyan aytenlip kalmalı siz şu at ya bilemok neme karışacağınız sizin aylıklarınız mena hükümetten aylık alamak yani barıncı siz kalmalı yani biz şu zatları men näme üçin ýa oturup halk maslahatyny premo efirde berip size o şolaryň çumosyny çykaryp şolaryň üstünden gülüp pirkol edip dodoklaryny gyzyl gibi noşka goýup men näme üçin edip oturýarym şol adamlaryň yalançylygyny maskarawazlygyny klownuny ödem şu halk maslahatyny dinläp görüň geçen halk maslahatynda edişler ýaly odan görülmekdiler onun öňküde etdiler edişler ýaly görüň näme gowa tarap geldiňiz montaň 2 ýyldan bäri ýa 3 ýyldan bäri gowa gidip barýaňyzmy ýa erwede gidip barýaňyzmy durmuşuňyz bilen görýänsiňiz da durmuşuňyzda tejribe edýänsiňiz da magazyna baraňyzda kiýsaňyzda puluňyz barmy ýokmy bilýänsiňiz da mundan 2 ýyl öňki ýagdaý nähili häzirki ýagdaý nähili ýa şonuň bilen zok menni men hayran adamların yani yine de bizden bir zatları talep edýärler da biz edilýän zatymyz edýäs elimizden gelýän edýäs ýöne sizleriň goşandyňyz her kim yerli yerden yapışmaly siz eden gowa onu hemmemiz alalyň menem belki ýere gelende menem ýaltaçylyk edýän menem ýere gelende umytsuzlyga düşýän boynum alýan yani çünkü siz halka ora bolýanna menem näde halkdan üç köşük öňe atymy çaptyryp gideniň manysy ýok. Siz bilen ýörebilmejek bolanok. Sizem ýöreberen ýok ýani men ýalwaryp näýelek ýalwardym o video çekäýin o oğlanlar üçin. Yani men baýdak basamda näýe adamlar öz-özünden etdiler kimisini soň milli howpsuzlyk etdirdi. Etmediňiz 40 adam 50 adam şular ýaly video çekmedi. Olaň hemmesini ýüzüni açyp çekdiler maňa garşy. Şu binamyz rojalaryny görkezip çekdiler. Aşalar o näme üçin bizni edýülemdik şonu. Ödem Türkmenistanyň içindäkilere bolýar diýdim. Amerikadaky, Ýewropadakylar siz edäýin diýdim. Men imенно Türkmenistan, Türkiýe, birim Rossiýa şu üç döwletden adamlaryň video çekmezligini düşünýän. Ýöne Ýewropa we Amerikadan olar etmeli. Olur etmeli. Ya sen şu zada bayda basıp doğru ettin mi sen evde? Men doğru. Sen
Yanlış ettin sen. Men tek yakman otuyon onu sen. Men sana sağ olun ayda tek. Ben baydanın näli bolýany görürüm. Başga ýurtlarda baydan depelenerini garaşyn ne? Ya. Onu Kuzoklu'da yapma baydan. Kuzoklu'da yatanla dostum yani aylığın bilen şu şovur aylığın bilen 10 yılda Kuzoklu'da yap. Bu adamlar bilen bir menem gurlaýyn. Bu oturan adamlar bilen ben sana 100% diyen hiç saat edip bolmaya. Sebebi diyen sözleri oju diyen sözünden beyninin yani pikirleş kurgulazory kiçiligini görýäňde. Mesela üçin şu ýokarda Lady Boss şo gurlap otyr uruş bakan näme üçin söýüşýär. Berde seriozny problema, seriozny bir mesele zat gitdir. Salamat. Burada aýtjak we ondan soň aşağı düşýär. Hiç kaçan bolmaýar. Men seňle gurlaşaýyn. Bir minut. Men sözümü oturaýyn, ondan soň. Tamam. Sen Kırglazoryň giňiş bolan soň men sen şu wagt men saňa sen näme etdiň diýemde sen waýanyda men gulluk etdim diýdiňa. Sen Kırglazoryň giňiş bolan soň berdiň jogap. Menem gulluk. Bir jamut sözüm iň soňlaşan aýtyp bolaýyn. Sonu bir aýyra. Amerikany bilýär, Amerika bilýär. Amerikany bilýär, näme bilýär. Nähili güýçlüdir. Amerikanyň bir Yani gulluk yapanlar. Açacak niye de gulluk edelim? Bir minut açacak. Uruşmaň diňle. Bir minut açacak. Amerika'da. Fenyal gulluk edenler cesetlerini Türkiye'den Türkmenistan'a da geçirmediler. Yani gulluğunu bir kadar tasavvur etmegin. Hiç de gulluk. Doğru etmegin. Prezident. Näçe 50 fan oğlanlar şu taýda gulluk edip gelen oğlanlar hiç hatyry bolmady. Näçe? Tenem gulluk etdim, olaram etdi. Ökman gullukda şehit bolsaň gulluk eden bolýar. Meni bilýärmi? Ökman gullukda şehit bolsaň, ya men iň soňuna çarmaýda näme sözüm? Yok, gurrun ýyny aýtsana sen, awa. Näme diýjek bolýan? Aýda, ýani dinläýin. Amerika iň güýçlü döwlet. Maraq zaryadyň. Yol başçylary diýär. Amerikanyň iki sany güýjü diýe iki sany esasa dayanýar diýär. Birinji esasy eger içimizden ya haýyn çyksa diýe şu wagtyň özüni öldürýärse. Eger ikinci güýjü diýe başga ýerden haýyn çyksa biz onu besleýäs diýär. Biz ona seredýäs, finansiv tarapdan kömek edýäs. Näme zat etjek bolsa diýe, hemme zadyny üpçün edýäs diýär. Düşündüňmi? Eybe, gatakylly gurladyň aý men. Ministr men sana bir zat aýtjak. Sizde näme ýok bilýärmi? Eksik zadyňy aýtjak. Birinciden agzywellik ýok, ikinciden hem näme ýok, ynam ýok. Bir-biriňize ynanaňyz ýok. Votimini şolat ýok. Men şu wagt niýe diýelim aýy. Sen çeň etken gurrun şu şey. İzdivasiyeti bir-biriniň akylly gurlamak, bir-biriniň kemçiligini tapmak. O zat. Alo, kimde kemçilik bar? Allah'da kemçilik ýok. Başga lübol adamlar şu zat seret. Sen aýtjan zadyň şu bir komnatda 4 saat hele bolup oturan bolsa, şo nahar bişirmeli. Sen bişir diýen ýa bir-birine buyuran ýarak düşündürme. Şoraň bir galyp bara näme başlasa, beýleklerim iýinden gidip şo kömek etýärler şoňa. Şoňa zat siziň etýär zady. Oňa helelik bolýar. Hani ondan men diýişni bara erkek bolsam, erkek bolma, Hudaýjan men näme şunu hele edip beradypdyr. Ýöne men karakterim erkek ýaly, men erkek bolan bolsam, hiç kime de garaşmaly birinji bolup çykardym. Yo. Arzu, sen yeki özüň näme etip bilýän, yeki atyň çaňy çykmaz ýa. Hiç kile ady etip bilmän, berde köpçülik gerek. Gorkana, goşulurlar. Kimin seferler, kimin kimler? Mat köpe olurna motiwasiýa berýän. Ýap oturaýyn adamlar şunu. Gorkana, goşulurlar. Gurlamaýan wagtyňa. Göz gorkak, elwatylyny aýadyma düşen aýdyp bereýin. Göz gorkak, elwatylyny goşulun aýadyňa düşýän bolsa. Öküz. Sen berde adamların kemçilikini göze oturmadı. Bir boljak zatdan gurly. Berde ýokarda oturan Lady bolsam diňe kemçilik göze. Gaýra hergede ştaý bar uçmaýyn diýýärna men ýöne bolan ok nemeler taşakçylar bolsam bolan. Erkek doğan eşitdiňmi? Kemçilik gözlenen o erkek bolup ýanyňa 100 sany adam ýüşürip efire gelle gurlasana, bize 100 sany siz näçe tane açan çyk gäslik gurlasana erkek bolsaň o. On ýala kemçilik näme?
Şu adam, Ayoklar, ondan yine şu adam gurrun tapıp otursana, şu adam tapıp otursana, şu adam. Sen halkın vara doğunu kaçıryan beydip dost kemçilik gözleyen diýme men gatywurma. Seyret Direkt ben üzülesen bolmazsa Pakistan'da farklı olacak bilirsen olsan kemçilik ana maral. tanıyorlar da. Maral. Burmut kadın laýyn da burmut gerek ver. Şu an maralyňa çirpeňesi galmady. O uje niyarys gutaran o çağa. Ol bara şu yöne şu da burundan buğu çıkıp duran şu wagtda simbolo halk maslahatından soň. Sen gaýa aljak bolsaňyz bara gidersiňiz näme tek arza edilýän ýerlere üşüp duran adamlar jany ýanyp bara kimiň çagasy ölen, kimiň jaýy alynan, kimiň nämesi ýeten üşersiň-de dabay adamlar ayağa alalyň diýersiň-de gidersiň iýiň bilen gelerler. Düşündün mü? Ya ayağa almak niyetiniz bağ olsa sebäbi şey dip korkýan. Men diňe meni galaryn soň men ýanyk girerin o ýydymdan gelmediler, näme etmediler. Ondan soň wara men ýekajodum öläjek, göreş boljak. Zatoluk bol bölemden göreş bolenim o da işte. Halk nire barjagyny bilen ok. Evet men sana bir zada aýdaýynmy? Men şu an öwrümden näme ýere barjagyny bilmän. Samsykma taýýar bolla, şu efire gelle gir. Bize plança adam olup tayyare haçan çıkmalı olsa aydın duydu tayyar ola duruver sana dağım şuun gelen efire gelen gününden bar plan yer çık deyler mi? Sen näme qoňşuň bilen uruşýan mı? Ne şu adam guruluşuna seret, medeniyetine seret. Samsyk sen kimsin o maňa samsyk diýip? Sen bar medeniyetin bar boluşuny Ben normal sen oýnaýan tamam böyle sen böyle gelme sen o şu an gahar ben sana Nuradiýa sen çıkmasaň bolanak, talepsiz gelmeseňiz baş bolmasa bolanak. Ol bilip şu sorag berýän, bilmän sorag berýän. Türkmenistana şu wagt gitjege kanun boýunça gurlaşyp bilýän hökümetiňiz bar bolsa men şumak barjak düşünýärmi? Pidaras hökümet bolan üçin adamlar bar bilen. Hani hem üçin aşyrlar ýygnady. Näme üçin ýygnaýa adamlar. Adam gurulýan dogurda aýdýar o sana. Sen özüň wara gatywurjak bolýan diýilýän ady kemçilik gözleýän diýil. Dogurda da aýdýar mana sana. Bok içinden monçuk gözleýär. Hele bir zat diýende şey diýip otursaň midimi edip erkege ol sen. Hani helebol çolor ýagzat diýilem. Heleye ýaraşýarmy şo zat? Men heleyden bok iýminde heley bolanlarsa bilýän. Heley diýem bolýa minister dostum. Yani sen mütköşük akıllı vurulamadın yani. Men Ejensken. Sen ejen, wak ejen. Ber wara apa aldın portfolyan ýerde ýöne haramda da. Kimem mozaň wara? Hudaýyndan tap haramda ejen. Kerim diýip bir girdi şu wagt şo ketdi o. Neyse, dinleň otanlaşlar, biziň tapama ejelere söýüp moklaýan. Biziň etmeli zadymyz näme diýip biziň etmeli zadymyz her kim özüne jogapkärçilik çekenok, ana biziň kemçiligimiz. Her kim özüne jogapkärçilik duýanok, çekmeli remedonok. Kemme zady talip ikimizden garaşýanyz diýmek. Men şoňa göz ýetirdim şu wagt. Talip ikimizden bir zat etmegimizde garaşýanyz ki men gülüşüp degişip prokol tutuma näçe de gaýtdyk. Biz Spider-Man näl, biz Batman näl, biz Arnold näl, kino oýnamyz, kino däl bi, hakyky durmuş bi. O diýilýän zatlar kinoda bolýar. Awa hindi kinolarda bolýar, öňe bir çykýar. O tutuş halka halat edýär. Maşin gelýän maşynyň ayagy bilen burnuna basýar, o maşynyň götüp alyp agdarlyk gidýär. O kinolarda bolýar. Hakyky durmuşda bolýan biz şu wagt agdyrlyk bilen bir etjek bolýar bolýan. Hiç kim yani köplük diýenler indi men adam bermek. Agdyrlyk ýok o. Agdyrlyk bolup video çekemzok, agdyrlyk bolup bir zatlara çağırış edemzok. Ine misal üçin ine men şunu garaşýan. Ine şu wagt gazgynja bilen aýdaýynna halk maslahatyna şu karar alındy. Göreli wakaly näçe adam bizde şuna garşy video çekýär. Özüňize gerek yani. O nähile halk maslahatyna hormatly arkadaşymyz diýendanym tövmäňdanym video çekip bolýanlar. O nähile biziň 10 götürüm köpeldilen ýylla bir safar köpeldilen aýlyň. Näme men düşünmedim. Eger men häzir 7 milyona işleýän bolsam 5 ýyllap, 10 ýyllap şol aýlyga ýaşamalymy? Şu taýsyny düşündiräň diýip video çekçeňiz barmy?
Öz hakkınız, hukukunuz gözläp. Ol Türkmenistan'ın içinden hem çekip bolýar şo videonu. Yani etmeýäňiz. Eger şoň üçin siz çagyrýan bolsalar, zat etseler, basýan bolsalar, goýun hemmemiz bassyn, hemmemiz gürläliň. Näme üçin edem dokşony? Karbuttu Aslında var ya, aýlyga ýaşamayan ýaly. Siz aýlyga ýaşaýan bolsaňyz, siziň näertikun karar aldylar. Onam gürlükdiler wagt şu wagt YouTube ýadyrman açaýyn, taýynlaýyn, şo taý baý bolsa şo taýyn täzeden dinletjek size. Diýen zadyny. aslında var ya, her vilayetlarda, Hiç her ýerde ýok. vilayetlarda, rayonlarda brigada döredip şolary beslemeli biz bärden. Näme ýygnalýan bolsa ýygnap şolary beslep, şolary aýaga galdyrmak pikirimçe şoň ýaly bolsa gowy kadyr. Ağzıvelik yok. Hiç ile ağzıvelik yok. Yani Anarda Diýene sponsorluk özümiz goşmaly, hemme zady jemlemeli. Ýankyýal oglanlar hersi bir welaýetden çykyp bize plança tanak bolup jemlenip nirek baralyn, indi bize taýýar diýmeli. Bular gelýärdi. Onuň bolany kim çykarýan diýme eşitdiňmi? Internetde girip gurläp bilen okmy daway jemlen. Heriň 10 adam jemlesin, 10 adam näçe adam jemleýär? Maral. Ýa söýüp minister maýşon? Kaptalyňda söwdüm tädiýän Sarhan ýadyk bolýar Sarokyanny. Yok men şonu bilemem şu an. bir çok gitti. Söýükden kim ýanky? Soňra tekmadım. Menen oktalyňda söwdüm. Minister aýrla, şol men kimin söýgän bilemem ýanky. Yok yok. Dedi çıktı bir. Men sana söwürmedim ya. Näme söýüpdim? Ha? Aýp bolýar. Ay söwk geçsin aýdagam näme gorýalara uçup ýola çykyp bilen oklar agyrda. Bolýar ketdim senden elim kaýpdym bagyşla ýöne ummaýdan. Söwmekden başga da doňaranok bular. Men şonu bilemeli. Kaçyan adamlar kovalaman, yok kaçyan adamlar. Medeniyeti haramlady. Ve vatan haberlara goýmandyr. Haýwandyrlar. YouTube'a tak goýulmandyr. Bular şular ýalan bir gaýrat görýän sagat gije bolup barýar, obычny beýleki watanlar goýýardylar, häzirkine aýrypdyrlar. Tak goýmandyrlar. Şol ýanky halk maslahatynyň gazgany bilen watandaşlar men. Kim aýyrda ýanky Gülele Karajaýewa diýip durany? Öz problem. Son görjek boldum daray aýyrmalarlyňyz. Men näme oňarýanmy, oňaramokmy onu aýdarmyn sana. Kimem bolsa. Niýem şeýle dosyny görmedim, kazy görüp ýetişdim. Görmedikler bar bolsa, ha gün efirde ýene gidip dur. Ýöne internete gireňizde ýene şular ýalak, tama online TV diýip ýazsaňyz, şu altyn asyrdan gönümer görüp bilýärler. Ýene. Şaya. Tak. Fayda. Altın asır. Onun köpesi ýöne onu öwýärlerde gaýtýarlar, maslahat ýok o taýda. Öwýärler gaýtýarlar. Ha, o diňe öwdiler çapy. Ýa düşüne bak, Serdar gelip gurrun berýär, onna plan boldy, munna plan boldy. Kime gerek ol her gün saat 9-da watanna zatlar jemläp aýdyp berýär. Ha geljek gelse jaý berjek, iş berjek, şunça mana pul berjek, ýol açjak, pasport paýlajak diýen ok, ije kunty adamlar kösäpýär, haram zada. Şonu görene görýär, görmedigem şonu görýär diýip biderlap tapýar, şonu bilýän. Şu zatlar aýtman gerek ýok da şu taýda bir giden tüýnür. Halka bekwitil zada ettin bolsa neden olar? Haram zadalar. Yo çıktı danim dedi, biz dedi, olmakla arkadaşımız dedi, her yıl dedi, aylıkları, pensiya haklarını, talip pullarını küpetken dedi, dünyanın hiç yerine yok mu ne azalttı da yankı. Dünyanın hiç yerine yok mu ne azalttı da aylık küpetden oklar, hiç yerine dedi, yılla vatapalı. Şuları azadı, halkın önüne çıkıp, gürlöttürüp, bulan özleri şun ağzına berdirip, şu halkın aylık kullanığı şoň üçin idi yatırmagy yani köpeltmäň diýdi bize bolýar şu wagt ýaşaýşymyz gülýarak diýdi yani.
Nura. Muraga sapar muradam şeydi pensiyany yatırıp köp wagt geçmän öllü halkyň gargyjynan muňam ölüm wagty golaýlanyrdan. Nura, şo ýaşul şeydi-de. Ene şollydy, şo zatlary nemetmän baş tygşytlap diýdi, başga da harç etse gowur diýdi. Aslında harç etmeli zat bar, şol halk matlaga diýip bilim neme harç etmeli bilýärmi? Ýaşlaryň geljegini. Birden alym Yaşlar mektebi gutarmak. Çekerlerini gazıp başlaýarlar. Korrupsiýa güýçlenýär, görürsüňiz bakın, korrupsiýa güýçlenýär. Maslahata çykýan çykda jyny bara. Harvard institutyna 100 san tali urutup bolýar bilýärmi? Şolar ýene 4-5 ýyldan näle adamlar olup gelýär ýygyna Türkmenistana. Ýani ösürjek bolýar, şonu ösürmeli. O haramda ýaşulyň gep bilen maslahat düýbünden ýatyrmaly şoňa çykýan pul şon ýala dep bolýar. Gerçekten ýaşuly pampers dolup aljrak gurladym ka şeýdi. Pampersyň çalşmalar matar. Yok, onu ara bir ay öňünden neme denirler, şonyan geplemeli. Ýalňyş geplerden gaty görmeli. Bravo. Mi beringden aňyran ýakynna kalbasyna ýerjek bolup durdymy ka gurlamalar şeýdi gargyjaljagyny bilen okun ka halkdan. Bar gotur. Marketde şutaýda. Niye? Markasy niye darkan ýaklydyr sana? Evet. Reklam taklarynyň pensiýaly Gelelim. halkymyzyň ýaşy durmuş derejesini ýokary götürýärdigini gözüňe tutup reklam taklarynyň pensiýalaryň döwletlik pullarynyň talyp edilýän haklarynyň ýokarlandyrmagy bezetleri teklip edýäris. Ahman arkadaşlar şu teklifi goldamaňyz üçin Eýni gülme, bağlamam, düşünmedim neden. Arkadaşlar Şunlardan öýün tanamaly. Ýaşuljan gülmeli, bu sözüňi ağlamaly, mene hem etmeli. Hassa talabak olur diýin. Alkaşy meňde şo da. Halk bolup ýat soňa molýar şoň aýdan sözüne. Ne şu ýaşulyny çykardylar danym gepletdiler we şuňa esasynda da ne şu ýaşuly bundan öýlek güzüne meýatda saklan. Şu ýaşuly Lalar jemgyýetiniň spektaklynda şu ýaşuly şu rol aldy, halky güldürmek roly. Ene. Toýaşylyň paýlaşalyň-da. Artık ýaşul, artık çoğulma, mahberet dur. Talyp edilýän haklarynyň ýokarlandyrmagy bezetleri teklip edýäris. Ahman arkadaşlar Ýaşulyň ara çoğuluklarynyň hem geljegi ýok da, şol halka edýän nemet ýankere. Erwet işler edýär, günä işler ödem. Toýaşylyň maskaralar Hakkından kep oturuyor. Öýüne iýjegem ýokdur, meýdiň welin sonuna da gurulýar. Peýdatio o ýaşuly ol tagan binamyz ýaşulyk saýlap seçip alandyrlardan ýöne bunu etdirýän prezident. Halk eden ok. Bunu halka diýdirýärler. Çinnem näme luboy ýaşula diýdirip bolýar, ama başga da diýdirip boljak bir giden ýaşuly wa ýurdun içinde. O taýda mesele ýokda. Diýjek gali aýmella onura öljek diýäýden. Şoda öljek diýsin, gurlamasyň. Ne bu ýaşadym öldürdiň, ne damamsal geldi boýnumy uzatdyr da. Näme türkmen halkynyň bütün gorkoklugyny, jerimesini bu ýaşaly men çekerini ýerýärmi? Ýok. Sizin ne halk bolup bolýar diýdiňiz, taýetdiňiz, diýdiňizem hawa, onu prezident etdirip otyra, hemmek iş bilip otyra, prekrasny bilýär. Ura ol ýöňe çykyp gepler otyra, onu aýtjak gelip bolýar. Diýjek, şunu edir şu zady gaýtaratdyrjak, mün sana adamyny dikledi ben bolýar, şu prezidentin ýerine bolsaň, häzir Kurwan uly diýse. Ola ýaşlar, ken ýaşlarym çykyp näýe gülüp ýallaklap otyrlar ha. Olaň hiçden bolýar. Görmedimmi? Prosto Şunça ýaşap durýan, dastoýn ölmereken o ýaşul bara. Aýny galanam watandaşlar özüňiz terit beýantama eýem Faradı şojaga şerini alyp kesip goýupdyr. Watandaşlar görüşmek ýaly. Şundan soňam çykmasaňyz men size aýdyşym ýaly
Bu var seret eyle olur, beyle olur, halk maslahatın üstülen ederler, başka hile ederler yönü. Sizin elinizde bar hukukluğunuz var, bu hukukluğunuzun bar keserler. Tak biz tak bakak, bizim tak şu atlar gepleceğimiz bilive diyorlar şu an. Tak biz yok kaktayın var ha, bay atın çaptırışlarına herhalde olsam. Birden anı. Bu vilayetlerde hiç tat olmadı mı ka vilayetlerde? Ey, çeşit taraftan bir havar badiydiler olun bilmedim bollu mu bolmadı mı? Yok hiç adam yok. Men şu öyle uğraştım. Hiç adam yok. Yatırlar. Maliyalık bol. Yor var. Ha o. Bir yor var. Akşam yazıyorlardı, edecek dep yazıyorlardı da akşam. Yok da hiç adam. Yazıp bilýärler da, diňe? Edip bilen aklar yazıp bilýärler köpsi. Oturun ne şöyle oturun da bilmem yatırlar ha. Akşam efirde oturup günlüğü turmana yaran aklar gece oturýarlar. Pilius yazyanlar ken akşam. Bana çıkalım diye pilius yazyanlar ken ne olur bir de. Ya. Belki bolondur biz memur diyecek alak informasyon bilmeden. Yani mena doğru maçsam Kimme da tuğulama kodunu çöz beripsin da действительно bulur adam bak ya oyun vakana. Yana var ne ne aylap ne yıllap çıkış etti aktivistler şun çık yazdılar var şogun şu saatte bar aya olmasa kamışta yaşattığın adamlar olsalar da kötü de yaşattığın solar çobol bilmedik değil mi? Sport milleti gibi. Bak görme o da var. Yank ya şu linyana katı genen var mı? La nur kaka neme? 3-4 yıllıkta bayram ala pata ettim de. Şunu bir yaşula etti. Öngüm vurum verdim la şunu. Bir yaşula etti men neydi şu geplemel. Rahatlar gepecek gelliydi. Şey dedim on niye sen men udalıydı ettiler diyara şu halk maslahadından. Görüyen mi? Hayır ya. Aytmaca erten oklar otayık. Aytmaca amba ayana nur kaka ona diyeyim. Gitmelem de. Gördüm bile gördüm şu pata dedim. O edip dursun. Umarım ettim şu tayık konu var ha. Onu aytacak şunu diyebilecek adam. Ertyalar oram yankiyalı karamda da meheme köpekler var ha. Şolun kakasır ya atatır burada attır ya doğunur. Bir. Ertyalar o. Vallahi diyara. Yani karamaya ertene otay. Ben geçtim hiç yer kalması da. Karamda de. Halkın arasında birdir kiler mesler bağolun olam atla. Bolon okta. Yok. Yok. Geliyse başka yaşıl tapaylar. Abi. Ayağa alacaklar var yani yanına hiç kim yok da. O kalacak ama ne bekliyorlar iyi mi bekliyorlar. Yunu halk bara yeni çıkadan da şonu yalak bol şu pikirde oturanın bara mutontun o. Utontun. Eplemetin utontun yüzü olmasın vara. Bir tanımaya sonuyor yüzü olmasın öz vicdanın önünü tontun vara şonu. Karanlardalar var. Ama onu yama TikTok'ta paylaşıptırlar ya. Yama onu tanarlarla ya onu tanarda ne ama hava ondan. Ülkelek gelecek ondan hani şu adam şey dedi. Ayağa kalacak ya. Bu da onu böyle konu. Havalar saklarım. Selamun aleyküm millet. Nur ağa. Selam er. Ve aleykümselam. Selam. Ayda Sarukyan Nur ağa diyeyim bu. Aydın. Türkiye'de Umide Bekcanova tutuluptu. Ondan haber var mı ka? Tamam. Yok haber yok. Yani deportasyon lagerde deyip biliyor. İnsan sapar yani onun nerede ne yapmalarını bilemiyor. Baktılar değil de o ayağı. Kim? Afganistan'a. Umidana mı vertirler mi? Oo. Borçlular. Umide bitti. Şolan böyle toparlar ayttım ya başka yerden çıktı. Toparlar ayttım. Böyle toparlar. Borçlular iyi verendirler adamlar çünkü hareket yok bizde o bizde hareket yok. Hiç kimde hareket yok. Hemmemiz dinleyez sonra geçip yatacağız. Dinleyez sonra geçip yatacağız. Pakrişka yakın, ot yakın diye
O da verin diye köprak ot yakın diye hem yerde ot yaksanız şolun protestin mani şo diye bolun. Ay bardır da vakti bolmada diyecek gal yöne iriya geç bolor suratlara. Men anan yan şu bolor iri güç. Bolor yani edil şu an geçmedik mi kadiyan halk ya. Sen geçmedik mi? Tamam. Bir efirlerde girenlerin köpsü daşar yurtdadır bu at Nura. İçinde efire girelim derler. Köpeğin alada olayım. Bizim köpüğümüz neme bizim aktivistler gatı öňü diýär. Halk ýydymyzdan gelip geçen o. Urunları da yetişip akıllanýan çaýyntak bular bir hepde gerek o. Bir hepde. Şuň efiri. Şuň efiri bir aýda da deşdäler da. Awa soň. Doğru aýdýaňar to. Ýydan gelýär. Nura. Lütfen bırak. Ne litene Nuri'nin efira yaman gıdıklı vallahi dip yattılar ertiriyden turunçam Nuri o Batman'ın eşiğine ip kalkalat eder dip düşünüyor da köpsü. Bilen. Men diňe halkyň näme etmelisin aýdy bilýän. Men halka näýlek bolmalysin aýdy bilýän. Nur eşitýärmi? Mehmet. Türkler şuna akıl var ha ayranım dökülmesin iyidin bilýän. Awa. İki sembol ya şu. Ayranlam dökýärler. Onu ýydan emetdiler. Bakmam. Uatara şu lider golla pora oturan mehemeler datlar var ha. Şu hiç o yıkılmacak gali Allah Teala ya hadavet ederler de bilýän. Ey bir hadaplat yok şu dünyada bir hadaplat yok ben gözüm bile gördüm näçe edip. Yani şol nemetken şon çekken jebrini bilýänmi? Onu gören adamlar köp zaman aýtdy. Şol hakykat bir hadaplat yok. Şolin soňunda şol Allah Teala dürüýt pikir edýän adamlar ýykylýar şol. Näme de olsa ýykylýar şol. Onsoň şolar näme etmeli? Ol gaçyp berip näme ýaşap bolmada ho. 2 gün bar balydyň da ertek gün näme ýek bolýan. Çağılan wa ýeneler bar men öljek diýip ondan soň ödüm atyp gidäjek diýip köpse käwr adamlar şeýdi bödün atyp gidäýär. Bir giden halkyň pulunu alýar onuň maşynykly. Ya bir şey gidýär da. Nima maşyn ödün atyp gidenler. Öňe barten gitdiň de ýygyňda çağılan wa ondan boljak nesiller wa çoğuluklyň ýeneler bolar sen ölseň. Soň näme etmeli şolar näme etmeli ho? Gowma sen maskara bolýan bilýänmi? Planyň näme etsem aýdy ýüzi bolmaz şonuň. Utonşdäme şu datlar. Gavrymda näet ýatjagyn soňam ho soňundan. Yalan aýtýan ben Nura. Giň yerin gurrun ötýän wagt gabryny ýatlaýan bolsalar. Şu dilimden kapdym. Wagt gardaş. Yo, maral gabryny ýatlamadyn bar ateýe soňun başga ýerge millet näme bolup biler o milletleri başla. Deň. Onan anan jogap biler. Vicdan yok, vicdan. Düşündüňmi? Olar Badyra ho bir dogyny gardaş wadyr, ýelet wadyr. yok şol, yok. Planyň näme diýse gowmaý şol, tonşdäme şol. Şolar mara burapdyr, hem näme buran? Yani hem näme hırs burapdyr, hırs näme ýapmyşdy? Bu ara näli ököz. Bizim şu Türkmen halkı var ya, bilýän tarihte geçmişde näle ulu imperiýalary döreden ul gaty bizim aňyrdan gelýän nämemiz bar da. Tarihimiz bar. Ya. Onun hem her döwürde de şu Türkmenleri, Türkmen kowmuny oguz bolsun öňkü nemelerde başga atdyr şu adyn Türkmenler näçe bir ýyllykdan bäri bolýan. Şu millete elmedamy hüjüm kän bolupdyr. Şu milleti dagatmak, şu milletin agdybegligini aýyrmak, şu milletin şu pytratmak da opşym şu hemme döwürde şol bolup şu esasen iň güýjän nemesem şu neme döwüri. Ak padşah döwüri. Şu döwürlere gabat gelýär. Elbet şu döwür Mongollar gelýär, Çingiz Han bir giden dagatýar, ondan soň nemen ors nemesi gelýär. Olar köp biziň neme imanly ketgudarlarymda ýok etýärler. Aha. Şaýda bir zat görkezjekler. Şu wagt men gönümür şu videoyu ýaňy bolla
saat Türkmenistan'ın vaktiyle 9'da benim gün efir açtım. Şu video yoktu. Şu video goýlanly bilem okul 2 saat bulunurdu. Yani beyan temada. Eng soňky goýlan video ýokmyny dur seredin. Näştaýda? Saýdan görüp bilersiňiz. 156 000 prosmotr alpdyr. 156 000 prosmotr. Moýupdyr ony? Ine şu beyan tema. Men goýsam watan jaly videoda videony aýyrtýa bular aýyrdyny. Bu çünki özleriniň yandaş nemeleri, kanallary. Belki ne gelýär onuň ha. Gerek bilmem. Ya hol mikrofonu gayret edin. Ne şu videonun startında 2000 neçe 863 tane like koya vatandaşlar. 2863 tane. Bu ne men görkedi biliyor musun? Yani hiç açan halk özüne karşı gadagançılığa beğenip like basmaz yani. Ya da özünün kisesinden pul gidip durka. Şolar yarak besedelin yani video. Yorumlarda hiç saat yok mu? Bir gibi koysa? Yorumlar yapıp. Beydeki üstünmeye, beydeki vazif uğurları bölüktürünse, hassa, talaba olur diyor. Inni seyredin talaba layık bolurdu da attı video çek ya. Ben oturup ilk fikir ettim. Bu iskustunu neme oyuncu gallerliyam ka layık iyam. 2008 adam layık basaymadan şular ya samsık karar. Yani bot like basılıyor o diyor. Oğlum bardır ha. Oğlum bardır belki oyun. Şimdi 156 000 prosmotr içinden goýun bardır belki goýundurlaram yani. Şotaki 1000 adam goýsa goýundurlar. Bular nämen görüpdi ya? Bular görüşýärler adamlar. Propaganda üçin bular görüşýär. Bular özleriniň maksadyny ýetmek üçin pul tarapdan yani pul töleseň like alyp berdiň TikTok onu diýär. Onun naşary öz adamlary hökümetten haram rejim iyi oturanlar görüşýär. Ýöne esasy görüşmeli bizler görüşemiz okpa. Şonda diýär. Biz görüşemiz ok adamlar. Действительно. Yani soňam mara oturup bir adam ýüklemegine ýöne has köp garaşýar. Has adaçyga rahmet çekýär. Belki ýamana has köpüm garaşýar. Dabaş has köprek zahmet edeliňde garaşmany goýalyň, garaşmany azaldalyň. Şunu aljak azalda garaşalyň. Oňa derek köprek zahmet çekeliň. Herkim video çeksin, herkim ne bileyim prikol tutsun ýa-da memoriýa zatlaryny tapyň, herkim bir zat etsin. Platforma oyuncu diýen. Gülşah ve ýöne ýallah. Aýag almak oyuncu bilemok näme kimde näme maksat bar bolsa ona medelim ýa. Şonu biraz koşup edeyne ýa. Şoň işine gelýär ene şol birinjiden ýala kalan işine gelýär şol ýanky. Res motorlar bilýärmi? Şolaň işine ele ikinciden hem şo pullu baý adamlar bar da. Şolaň nemetinden bekwitlen oturan adamlar bilýärmi? Şu duruşuna gittin. Hawa biz bir pullon olyr, näme bolsa şo otun alyp diýen adamlar bar. Kiňe özüni bilýär. Şolaň mara ya ayalna ya ayallygyna ya gyryna bir ýegenler ordatlar bir zat namysyna diýip-de şonu näme bile çözjegini adalet bile çözüp bolanyga. Oňam soň adalet bile diýre. Näme etmelini şoň ardyny kim aýtjak ka şol näme etjek? Yani pul bile çödülen okşada. Düşünýärmi? Pul bile çözüp boljak zat ýok şonu. Näçe pul bolaýdy millioner bolan şoň şonun nimetlerini oturdun milyoner bol, milyarder bol oturdun. Ne dip şonu çözdün şol. Adalet yok da imna. Näme etmelini şonu ýalyk baý bolup näme dip nimetlerini oturan adamlar köp şonu ýalyk boldy ýanlar. Ya olmady şondan bir bähbit garaşan adamlar bar jaý beräýär beýtde. Beýdip o ýaşap bolmada ho. Bir ýaşap bir ölüme ho. Ola şeýle. Wallahi Yok ölmeýär bular. Ölmeýär ömürlük geldiler şoň üçin. Aklım çatan o köp da var. Aklım çatan o. Görüşmeli, esas görüşmeli ýöne bilmesem kidem yani men gaty
gaharym gelip baram umytsuzlygy düşünýärim esasanam. Yani hiç ile pyda üçin koluzasy ýok. Canlaryň ortaga goýup görüşen adamlar üçin video çekilmedi bolan şoňa ýaman gaharym geldi ýani. Istisna. Ben ana TikTok'umda paylaştım, maňa şo video şu çıkış edip video çekin diýemden soň iki tane adam bu videosunu çekip uğrattılar. Danima men birin ýanymda TikTok işleýän ok gaýrat etken paylaşyp berdiler. Yani näme üçindir borlay. Näme üçin bilen soraw berjek gal her kim özü bersin özüne. Nuraga şakdan ýaýalar näme diýipler? Ýanky ýaşulyň tanaýanlar we aýdyp berýär. O ýaşulyňga wezipelerde işleýän çagalar bar. Döwlet tarapyndan berilen jaýlary bar diýe şoň üçin gurlaýar. Normal näme? Onu düşünüyorlar. Beyan TV'nin aşağına komentariyatını yaptır vatandaşlar goýup duzlayan olmalı olin komentar yaptır görüşüňiz ýaly. O da bitişenler o komentarları. Halk ýazan ýaly diýen ýöne. Aslında tersten yazmalam däl diýmelem däl gönümel köçe çıkmaly bolyn bizde de dogan garnaşlyk dostluk gaty gowşapdyr meniň oda göz ýetirýän ýurdun içinde bir hili. Gowşan ok nur yok. Yok on ýalda. Meň pikirimçe Onam Türkler bar, Türkler. Yok. Näde köçe çıkyp bilýäňiz, çıkyp bilýärler. Hemmesi bir öýde ýaşaýan kaya, şo köçe çıkan adamlaryň hemmesi bir jaýda ýaşaýan kaya. Ya şulara çıkyp bilýärler, näme üçin biz çıkyp bilemzok, näme üçin gazaklar edip bilýär ýa özökleri. Bildim, men darbede gördüm laýyk. Öňüne oklap. Ölüp bara ölümüne goraşdylar ha, näçe adam ölüp şonda dagy. Vay bo, men gözüm bile gördüm ha darbe bolanda. Adam näl gyrlyşyny. Köçede ýakalady darbede. 2052-nji ýyla çenli diýämi? Ýyban otu gelip berýärmi? Samsyk. Näme? Bilemek bir zat 2052-nji ýyla çenli maksatname edipdir. Adamlar şoňa çenli lala oturmanmyka? Oturup vermeli, sesini çıkarmak öyle oturarlar. Nuraga ben Telegram'dan ses koyar ne sana. Kuruluşur. Böyle. Vay, görür ya. Gatrak koysana hökümetin sesi gelýärmi? İtleň teden geldi otaydan. Ay bolýa. Men edilli häzira bara vatandaşlar dogry maýdan erkekçe talip inimizin şu ýakyn wagtda beriljek datasy boýunça. Amin gardaş, amin. Garaşýan şoňa. Edil şonda şu meselede men dogry maýsam talibat aýtdym. Talip diýdim. Datan haçanlygyny men bilemok, bilmem islämok göresen haçan şonu halka ýetirmeliýsen. Men ýetirýän. Elimde näme kömek gerek bolsa etken idim ýana. Olam nasip bolsa ýetirer we şu bilemok insonko okumuzy pasaklaýarna insonko. Nur sonra şu näçe kişi ve ýakyn adam otur. Şu çağırışdan soň demlerim çıkış edip gelecek misin? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Nura yanki halk düşmanı ve yaşlı halkın ayağı nemediyen kayan göre topu halkı diyan yetiriyen yaşlını halk düşmanı yazıp arkanda koysana adamlar az düşünsün. Doğru. Yaşlılar dilan hormatını yığrendir yaşlı. Arkanda koyayda gayreti taş. Ana marason. Yolvara. Allah nuriyet nereden ervet öldü teretin doğru aýdýan. Olyňyz ýalňyş bolýar. O neder ol halka da medya onu ödü neder barınjy bilen. O ýaşuly taýamyz özüniň düşmanlygyny gazanly ol, halk düşmanlygyny gazanly ol ýöne prosto o ettirip oturanlar esasy seneler olary goraýan aýtsan. Bu ýaşulyň bolsa. Halk düşmany gurban boly ýani. Terdar. Şu taýda şolar diýjek bolsa şunu diýmeli.
Yok adamlar biz olar yazat edip bilecekler. Halkımızın gitse halkımıza git ya başka yer giden ok şoň üçinem ol onu götürme men onu peýda hasaplamak başka yerlerden gasarsyona sizin hakkınız kemetmez diye Türkmen başy bolsa diýjek diýerdi şonu men size aýdaýyn. Türkmen başy bolsa diýerdi ýöne bular diýmeýär bular vay olur ýaly bolsa alars näme onu kesmeli bolsa keser diýen ýaletdiler. Maslahatta sözüňden böyle maslahatta zastavit yok, öğüller men yetmeyecek deyip geçmeýärler. Men 100% informasiýasyny bilýän. Sağ olun. Seni zastavit yoktur. Sonu bilin hiç de men yetmeyecek ölüsü. Yok, gurulacak bolanoklar gurulajýarlar ýalan. Yok, gitmesin maslahata. Yok, ýalan. Öyle gurlu diye yok diýsen zastavit yok men yetmeyecek. Yalan bizim özümüz diyecek bolýarmy Sapa? Diyecek bolýarmy? Eger islese bir adam çıkıp başka zatlarym gurulap biler diyecek bolýarmy? Yani şonun gurulacak teksti kontrolsuz zatsız diyecek bolýarmy? Yo, onun ýalňyş. Bir ýerik açylşa bar, Nuraga bir ýerik açylşa baranda. Yani kaşulyny ýigrendirip Gurban ulyny serdar gorajak bolmagyny soňra bäri gelip. Gurban uly bilen serdaryň özü lişnetdir otyr bu zatlary. Ýalňyş şunuň öýdýär. Ýönesel gurlu diýerler o günäkar ýokardan buýruk. Ýönesel adamlar geplemediler. Özlerem ýapyşyp batýar. Bolmady. Bar kelmeden porsaýa ýalňyşmy? Yani adamlar bir kayar görürse kötü gitmemeliler. Özünden gurulacak bolup tekstini öz düzenler asya taki. O düzenler. Jany var ýa-da Nura, bulam ýöne jany var bolmaýdy. Sen Nura aýtjaň. Dur. Dur. Öz islegimi aýtjak diýsen aýtdyranokdur. Urusat berenokdur. Eline tekst berýärler. Ama gitmeyecek geliysen zastavit yok ben adamlar içinde yaraklar var. Ben bir battırı kakaza tasır hoş olur var ha. Sen ola diýleşe, awo. Oğlum geliysen zastavit edip bilne hiç kimem ýöne. Yok, ýöne zastavit yok. Eger men gitmeyecek o sizin tekstiňden okaýyn, özümem ay koşsak diýsen urusat berenokdur. Men bilýän adam aýdýan size. 100%. Ýöne şolaň yalaka taşsakçılan öýler ýapyşyp batýar utanman. Ne solaram düşman nasıl da halka düşman yaranlar da zulüm ýanynda duran olara zulümdür. Doğru. Aýyny men ýa aýtdym şoň üçin blokojak gelýse okojak gene 1000 tane adam ma Türkmenistanyň öýle. Sonaýgan. Bilýän. Ýeline de tekst berýärler. O götüňe dik sany goşa tanterge ýdirýärler. Tosam sen bara o nemeleri var da kuracaklar. Jirik kaptanın açarım toğlayan oyna yaramız koyun ding şoň ýaly. Barmyňam. Kurt bilen oynadı bu türlü. Şular ýazat şu wagt Kazakstanyň alynan bolsady, edil şu wagt biz TikTok'da bu efirde oturan näle köçede gygyryp bir ýere gidip barýan adamlar görürdik bara. Ýa-da YouTube'da. Edil şular ýazat Kırgızstanda bolsady ýa meydanlar doldurup ayağa alıp we TikTok'da Türkmenistanyň temasy bolup duran gurrun videolar görürdik. Türkmenistanyň adamlar ayağa alpdyrdy. Bilemok Türkmeni şu ýerde getirenler siz hem tarihin öňünde maskara bolmaga borçlusyňyz hem Türkmeniň tarihinde biram gelecekde de nesip bolsa 100 ýyllap ýatlanarsınız yani Türkmen halkyny şuňa getirenler, şu ýerde getirenler. Şunça da savr edip bilýän ýerde getirip tarihte şeýle bir merdana ulan ýan taşşakçy ýyban bilen aglyňa erkeklerin erkeklerine var ya. Sen erkek mi? Sen sikin var ki taşla, trapla. Ya boş ver denge mesela onun hedela bar dostum. Bama yerlerini zadın, bama. İşte mi zadın aslında? 1% ulan ya sen. 99% musur bilen. Aytı var nima? Kelläňde şu orguny.
Trianglamlar, koyun, çopan. Eşek doğurandır onu eşek. Yekezemin sözüňiz bölýän terdim. Şoň gal sög gelip sög ýara. Maymuna maymun bolup jogap bermäňde gowy sözläp sögmän jogap berseňiz gowda. Yo, действительно, yani bu taýda olan sögmekleri. Tolak bolmaň dara sögüp agdyňyzdan gelen sögdimi goý sögsin. Inni tawara Sen näme diýip, biz näme diýip oturýarys, olar näme? buraga men tak bolýan ýene halkyň aňyna bir zat aýtjak. Plan yollar, bir mıntık durmaya çıkacak. Plan yollar, oňorlaryny otay eýle, putay beýle diýär. Ýan 30 ýylly, 34 ýylly ýaşynçak. Basym oňor ýetişer, inçak 40-50 ýyl gerek ýanır ýalakalar. Näme arkada 2 şäher 2 ýylla hemme zat düzeldi o Bayram Ali, Mari, Serjong yollar düzelen 30 ýyldan bäri. Yalakalar aydın gayret eder. Neyse arkada şakar 2 yılla arkada komanda şampiyon olýardanym. Daha sowdaki futbol komandasy şampiyon bolanok. Näme esasında? Adalet. Näme tapawdy o? Şonu analiz etmän öwrenin yalakalary menekän giremek tawalyň wa. Böyle. Analiz etmän Zapacan doğru edýän. O biz bilýärsiz onun jogabyny ýöne. Yo Dubai 50 yılla Dubai bayardy näme falan ya. Näme arkada şäher 2 yılla inson şäher bolýardanym lewap bolanok. Tawalyň. Alanyňda. Tawalyň tuwalama o. Dogry aýdýan arkada şäherniň asfalda maýny aljak ýollarynyň tillerine çenli wa, trotuarlaryna çenli wa. A görgüli 34 ýyllap beýlek owalaryň beýlek şäherleriň ýöne bir asfalty, oňatçy asfalt bolsa da radylar, trotuaram toranok, tilim toranok. Şolam bolanok daja. Paýlaşdyk ha, gyşda ne öňümiz gyş netip bolsa. Lotkoly girip çykybermeli ýolumyz bar ha. Lotkoly. Tak što bolmaýa dogry aýtýan, onu 2 ýylda denis edip bildiler, beýleklere absolut nol wнимания. Nol. Ünsürlen o. Yani bulam halkın ayağa kalmayanlığı üçün bolýar. Hemme de şu halkın ayağa kalmayanlığı üçün. Yani yankı sebeplerim, başına da gelýän belalarım, her biriniz maňa ýazýaňyz, agam men şeýitçek bolurlar, meni beýtçek bolurlar diýip lişni zatlar aýdýaňyz maňa aýdýanlar özüňiz bilýär. Şularyň hemmesiniň düýgünde halkın bir gezek ayağa kalmanlygy üçün. Bularam sizi ýalak bolup, size umitsizlik bilen, size kalmanı isleýäňiz ýöne birazjyk umitsizligiňiz bar. Olar polny kalmajagyny ananýan adamlar. Şunýan bol organ işgärleri, ýa-da paraxorluk edip oturanlar, arkada videosyna like basyp, şonu repost edip, arkadamyzyň jan tawasyny oturan olar absolutny halkyň ayağa kaljagyna inananoklar. Siziň ayağa kaljagyňyza inanmaýanlyklar üçin bular basyp gidip oturýarlar. Ay 10%'ňyza malýalar, o gadagançylyklar hem köpelýärler. Tiýa bular siziň hiç ýaşan galmajakdyňyza inanýarlar. Indi size ullokan sina hiç ýaşan galmajakmasaňyz ýa burun galarmasaňyz ana ol siziň ondan soň mena ýok näme mesela şonu istem mena bar burada şurada ara çıktım. Öz heleylerini gorlasınlar, çağasınlar, öldürsünler. Ağaç olup yaşasınlar, mena günüm rahat. Ne mesela şonu etsinler. Sizin yok siz benim hiç arkadaş bolarım. Yani şular çıkıyor. Vatandaşlar 2025 biz dedik şu 2025'in 31. dekabrına çenli. Mene erkekçe yani fidaydyan. Eğer şuna çenli kalır bilmesek kalmasanız ondan sonra menden geçer artık bundan sonra baydağı haytiyiniz elinize alarsınız bu aktivizm baydağını. Kim ýöredir, kim eder biljek gel. Belki erkiňize goýmalylar. Belki galyň diýsek bir hilek. Hani bolýarak ha okuwçylary, "Bolçyk gürle" diýip neme diýen onu utanýa, aýtan bilýänçe adyna mitirýär. Belki erkiňize goýmalylar ýani. Ters psikoloji uygulamak lazım bunlara. Hayır yani. çıkmayın dediğiniz zaman o zaman belki çıkarlar. Ters psikoloji. Çıkayman oyunundan. Yatın. Kayman oturun vatandaşlar.
Kaymak. Aylığınız, zadyňyz ýetip durandyr. Nura, käwr watandaşlaryň bir pikirleri var da men köp tuş edýän emelem, mana ýa-da seslem. Dinleýän emelem adamlaryň pikirleri var da. Ine mandan soň diýe geljek prezident diýe şunça bolarmy, ýene şon ýalat bolar diýe-de, on ýalat bolmaz o men pikirimçe. On ýalat bolmaz, edil bir ýal bolmaz. Gowalar nesip bolsa. O beýdip bir ýal adalatsyzlygyň baýyryna hiç bir gowluk bolmaz. Nesip bolar adalatly demokratik bir döwlet guraly nesip bolar. Täze Türkmenistany. Misali, sana bir zat aýdaýynmy? Men sözümden dönemek, erkekçe men Nuri bilen pastaýanam gurlaşýan, Maral bilen hem soňam gurlaşaryn gelip ýaýynlaryna giren, ýa-da beýip hiç sademet. Ya şuňa taşşakçylar üçin tim bar hiç sademet çekkämene, näme sana jogap berýär. Näme edip özüm sögün jyp o, näme o? Men aýlyk aljak derdim, ýok men ärim bärde, men bärnim, men çağılymyň bäriniň watandaşy boljak bolsa näme göreşýär? Men sizin üçin göreşýär. Men o taýa Türkmenistana näçe gidip geler ötýär. Hiç gitmenem ýaşap bilýän men. Men jiglenmem daşar ýurtda. Yani men sizin üçin etýän, men hiç ýyl şu wagt näme duramak men. Aynen hemmemizem şeýle. Beşerden ejeňde ýokmuş o da taranda. Ejeň totdogy, ejeň kuntudur bilýänsiň-de, значит. Bakdyr şu gaýda. Ana şular üçin näme üçin göreşýärine? Ňal goýunlar üçin. Nerwiň zaýalap, nahoy ýat diýär. Ejeň arasda saklaýan adam şol ütgeşikli. Ýok zat däl, şo aramlarda näme diýýär? Значит, başgalar aýtdy. Ya juda arasda saklaýan adam bir ütgeşik bolýarmy? Benim ejeňde bar şo zat, barym şo zatdyr ha. Näme üçin ejeňe söwünen ýalyr ha, näme üçin beýdýär? Utançlyk garanlarda medeniýet. Ayhan göreliň watandaşlar haçan näme boljany men bilemok ýöne ýa geç bolýar ýöne bu zat. Men şoňa ýan. Hay bolýar. Ol biz bilen ýa bizsiz tapawdy ýok. Men pikirimçe ýa geç bolýar o. Netip bolýar. Çünkü başka alaçka alanok o. Ahir soň birleşmäge mejbur bolýar adamlar. Başka alaçka alanok. Aýrem ýa galsalar men halkymyň ýanyna bardyryn, ýöne hemişe podjaşka dam etjek, sizin hem ýanyňyzdadyryn. Ýani ýaýyna gelmesem, ýaýyny ýa aşakdan gelip görerin zat derin. Maslahatlaşan o nemede ama kan en son çağırıştan son çıkacakka. Arzu pakaten gitme belki. Arzu söýýänler. Ýakra ula daş etdiňiz tola. Led bozkiniz var. O seret. Ýet arkasyny ýatlatjak bolýarlar bilýärmi? Şonu diýdiresler. Näle bolýar diýsene? Arzu seret. Ene bir adam wezipe gelenede näme üçin 4 ýyllyk saýlanýar? Ene şuň üçin saýlanýar. Men ine 4 ýyl 5 ýyl şul urdu, iş alyp bardym, indi menen bir zat çykanok indi barnaşa. Menen bir täze pikir, täze bir näme çykanok düşünýän men öňe hem psikologik taýdan hem beden taýdan ýa adam hyzmat etmekden, jaňlaşmakdan, ýazmakdan daşy meniň unanmarsyňyz. Şeýle bir zirenýam güýçlüdi ýani. Zirenýam güýçlüdi, ýöne men şu ýolda zirenýam daşy kütöldi. Çünkü artık SMS, ýazgy jogap her kime. Ve men şunu anlayan şoň üçinem şu 5 ýyllyk möhletin soňunda 5 ýyllyk möhletin soňunda indi men pikirimçe başgalary dowam etmeli diýen. Çünkü biz yani men häzir şo bu wezi paýgaçaňda ködmeýän, çünkü görkezjek adam özünün talandy bilen okuýy bilen şo 5 ýylyň içinde görkezýär, bol ondan soň diňe iýmek bilen, oturyp iýmek bilen bolýar. Wezipede otursa. Şoň üçin şol adam 5 ýyldan soň gitmeli diýilýär. Wezipeden. Şuňaňyz? Şoň üçin bilmedim. Indiki bilen başgaraklar, talantlar bilen başgaraklar görkezýär. Biziň kimçiliklerimize uğranýar. Bekim şey diýip
Nura. Men Ömrüňiz uzak etsin amjan tuğlama. Eneteň ýeriň äder 200-300 sany oglan aýlyk göre otursaň nersi çıtamayam dogry maýdaň 5 ýyl oturdy. Bir 6 ay oturur, 1 ýyl oturur, ýöne 5 ýyl oturulmy. Halk üçin tuğlama sağlam. Allahdan aýsyn. Bu da yadat ýar ol. Adam Mara heleýiňem götüne sıkyp bilýän, tohumyňam götüne sıkyp bilýän düşündiň. Sen ýal gandonlar bara, gandon sen, gandon. Ardu aşakdakylar okumay ho. Okumay aşakdakylar ýürüp sen provoçiýer diýär, sen hem oýuna gelýän wara. No, oýuna gelýän. Galayyn. Sen wara seret arılar var, arılara yani borjolayan bir gaýtan beter. Sen o açan üns beren oğa, özür ýazýarlar, soňam çykyp gidýärler ejeňe ünsem bermediler. Soňam gelýärler da var. Işya sonda. O götür işe, onuň soňam gelip ýazýarlar, ýazjagan bolan okýa, aýdýa seron okana wa diýen, näme diýen ýa-da ýazmasyn o ýa. Bak psikologiýa bu. Sen okuduğun sen şoňa üns berdiňçe ol üns berýär diýip saňa gowuzat ýar. Ýa-da merwet ýat başlaýar. Çünki sen üns berýän oňa. Sen ýeminde bir özelme ýaz gördüler da şeýle bir sıçyp suwady da gorkýarlar aşağı gelip ýazýarlar. Ödelme bir ýaz görün da men siz näme etdiň. Men ana Türkmen portala ýazdym Türkmenistandan çıkıp bilmeýänleriň ýurdu diýdim, Gadaganistan diýdim, men sirazy bloga sallar. Çünki olar o taýda meniň ýüzüm adym belli, ýani olar o taýdan görenden Nurany zat biriň efir gördü. O ay biz problem islemäýärler, bolmasyn näýdi blog edenler gördi. Atak başgalar ýatsa olar blog etmeýär, ýöne men ýaly bir ýatsa sirazy blog etýär. Çünki biz ýüzümiz adymy tanalan soň men diýen sözümiň ýerinde durup bilýän adam. Diýjek, o siz näme ýalan ýalňyş pişiň habaryny berýäňiz. Ýok, pişi köpürek miýawlapmyşdanym, näme bolmuşdyranym. Kerkede bir öldürilip durur o könemede. Näme diýşol diýip aýalyň nemesi ýaşaýan ýer Lewak vilayatynda. On habary ýok. Şo taýda. On habary ýok. Murat Düşenfin habary ýok. Alişer Sahatov, Abdullah Oruçov ýok. On aýalynyň ağlap ýollaşyny gözläp bereni ýok. Özlerim parta almışyn. Sikmişim senin pardon, sokmuşum senin partalyňa ýa. Senin partalyňa sıçyym ýa. Türkmen parta almış, beýan tamamış. Anasyny satdymyn orospu çocuklary. Sıçmışım sizin partalyňyza ýa. Ne şu alşerin wara aýaly gulaly ence. Jol gulala pawara zade diýärany efirgene başda. Bize çekýär günlük plançy unnul diýip. Şoňa laýyk basma wagtlar da. Nalşer halk üçin näçe ýylla ýüzüni açyp geldi. Sen ýüzüňi açaň o bir laýykça basaý gatkanmada. Wagtyň gatkanmaý şoňa bir Bolýandadım şu ýaňy ýakynlar da. Ene men sana bir raday diýinmi? Alşer aslında çağlardan ýaşap otursa rahatyna nemeli seredip oturardy. Şunu halk üçin görüşdi. İyi gelip bara gülüp dua yorum ýazýarlar. Han diýär gulaly şoň gelme. O käşke diye otursa da käşke men dinmesedi diye. Menim käwat oturýan şu wagt günüm rahat, bu ýaşaýan. Men gidip olar çyna görüşen olar maňa sebäp ýazýar. Menem özüme diýen arzu sen sam sıkmay diýen şu üçin görüşýän, serek diýen bu goýunlar üçin görüşýän. Ardu sene ni Türkiýede bolýa, sene ni çykdyň belli bir derje maşgalaň gurduň, zat etdiň bolýa. Senin inden soň çykmak ýalak bir aladan ýok da, biz diňde oturan ýurdun içindäkilere menne şeýle soraw döreýär. Biziň köpüýümiz çykybildik, hani galy bildik, siz hem çykjakmysyňyz ýani? Bolýa çykjak diýeňizde puluňyz barmy? Onuň başar ýurda çykjak diýeňizde biziňki ala gedip gel menem durmuşum Türkiýede ýa-da Russiýada, ýani nirde gurup bilsem Gruziýada, Armeniýada, Ýewropada, Amerikada artık puluňyza görä. Ýöne siz iň närkesi, iň aňsat çykyp bolýan ýur Türkiýede we o Türkiýede çykjak bolsaň näçe $1000 dolarlar gerek. Ki o puluňyz barmy? Ine size soraw. Şo puluňyz ýok bolsa siz daşarurda çykyp bileňiz, onda siz näme etjeksiňiz? Mysal üçin
görüşmek yoluna düşmejek bolup herhilek yol synaýaňyz da yani öýüňizi, maşynyňyzy satlyga goýup ýa tuwagasyna da geçdi satyp şeýdip çykyp gaýtjakmasyňyz. Şo derece mi bilmedim nämeňiz. Sizden prosto soraýan näle pikiriňiz bar ýazsaňyzam. Yani men pikirimçe iňaň sat we kestirme ýol aýaga almak aslında da ýöne men pikirimçe siz uzak ýol saýlarsyňyz, pul tapmak we bir zat edip daşagurda çykyp o taýlarda kösenmek ýoluny ýellap kösenersiňiz. Wallahi men size aýdaýyn, çykan ýurduňyzam eger Ýewropa ýa-da Amerika ýa Kanada ýaly döwletler bolmasa, men size aýdaýyn, sürüm sürünersiňiz. Hem Türkiýe hem Rossiýa. Boljak belki Gruziýa, Armeniýa o ýurtlarda da gaty bir ütköşük gönölersiňiz öýdenmek. Bilmedim ýani, hani siz näme pikir edýäňiz soňunda? 5 ýylyň, 10 ýylyň soňunda, 20 ýylyň soňunda ser onu pasportyňyň soragy torýa, oňa çenni galyp gören ýurduňyza sığınma kabul etmese mysal üçin, Dubaýa çykanyň bilen Dubaý seni sığınma kabul eden ok ýani birazjygam şo tarasyny pikir edin. Yes. Oh my god. This. Oh. Ejetň videosyny görýärden aramlarda. Toşda. No. Şo ýanky nämäni kim alýan bolsa gaýrat edin ýygynyň takip edäň, men çykardym ha. Men aýdym, men ýaýly hiç kim aramaz. Alan adam gaýrat et kimem bolsaň, haýsyňyz alan bolsaňyz ýygyna da seredin ýani. Olmadı da alman ýani, moderatorlyg aýryp taşlaýan bolmasa bara. Karoçy. Özlerden gövünde jaý bolsa, farkly bolsa otursunlar. Ya neyse işte bu arkadaşlar yani ben pikirimçe artık yolun sonu gözüküyor yani her noktada rejimim yolunun sonu gözüküyor, aktivizmim yolunun sonunu görüyorum ben. Saatlarda bular ýaly aktivist görkezip biljek başka bir çıkarmayı bilemok ýöne Allah'ın benneleri, eskerleri az däldir. Şotaki belli bir yola geçtik mi kakdy yani şu wagt halk bilen. Yani şu çağırış hani men aýdýan käbi adam menem holukkan siz ýaly yani maňa dentek data belli däl. Data bolunmagy hukmany suratda size ýetirer. Şo datada da şunda da çykmasaňyz zaten gördüňizden ha halk maslahatyny üstüňizden bir siýmediler, bir saçmadylar, izdiwaç etmek öz üstüňize oturup ya dünýäň hiç ýerine ýok yani şeýle bir zat bar. Hemme ýerde aýlyk geten ok, inflasiýa geçen ýyl alýan zatlarymyz bu ýyl gymmatlady ýaly näçe gallanjan halkam hökümetine näýelik bildirýär özlerim bara. Aýda 1800-2000 euro, 3000 euro pul alýarlar. Daşy 4-5 min alyp berenimken şu taýlarda şonu ýazad eşdersiň, ýöne şunu ýazad eşitmersiň. Yani ýylda galdyrylýan 10%-iň maslahat edilip şu taýda halk tarapyndan şu 10% gerek geldiğinden soňam halkyň aýaga alyp alkyşlap duranyny görmersiň yani. Yani halkyň ol aýdyp duran bir felaket, tragediýa, aýdyp duran bir tragediýa. Ýöne şu tragediýany aýaga alyp el çarpıp gollap duran yeri ýygy ol ikinji ulu tragediýa. Toýst nädip bir rejim yüzlerce adamyny şular ýalyk özleriniň pulunu kesjek diýenini begenip el çarpıp durar ýalyk ýagdaýa geldiňiz. Ene şu tragediýa görleşilmeli. Şu tragediýaň ulsy şu. We ani öz bähbidiňiz bardyr, dadyňyz bardyr, dogurdur. Muny çapak çalýanlar taýam aýlyga ýaşaýan näsiň 10% kime gerek aýdýan bolmagy mümkin. Ýöne siz halk maslahata, siz halkyň adyndan alyp oturýarsyňyz o karary. Toýst şu karar
diňe meclisteki adamlara değişti bolup galan. O ki tutuş 5 milyonun adından aldyňyz o karary. Munun wyjdany, jogapkärçiligi, munun ahiretdäki jogapkärçiliklerini oýlanyňyz omy ýani. Gerçi men tiňiň uja ahiretde inanýanlygyňyza da inanamokda. Ýöne wyjdanyňyza iň bolmany nädip söýýär. Bar ateist bolsaňam wyjdan badyr ha. Kanuna men aýdyp bereýin, mesela asgary ücretlere 22 000. Onun daşyndan neme özel nemelerde işleýänler 30 alýanan ba, 40 alýanan ba. Ene misal üçin uborka gitsen, şu uborka gitýänler var, hepden 2 gün 3 gün 3 000 boldy da şol 3 000 iň soň 4 000 boldy diýeşdim şoňa. Günüňe 4 000 lira alýan. Hani etem şu at 800 lira 900 lira bolsa, yani 3 000 uborka edip gelsen şu an, şu an 800 lirasyna 1 kilo et alyp bilýän. 3 gün hepden 3 gün 4 gün işleseň saňa ýetýär şol artygy bilen. Türkiýede действительно balans bada Türkiýede bolýa zatlar galýa, oňa derek aýlygam galýa saňa teres günlük 3 000 4 000 lira, ýani bir wagtlar aýda berýärdiler şok puly. Bir wagtlar diýelim 3-4 tülüň aýda 3-4 000 lira berilýän ýagdaýdan günlük berilýäne düşüpdir. Türkmenistanda balans ýok, balans ýani deňlik ýok. Owa. Wara o borka etýänler gatowadan ýaran, göre inana ýa gaty. Ene misal üçin şu dyrnak etýän men. Dyrnak şu adna 1200-e, 1500-e o dyrnak modeline göre değişýär. Şu adna 4 saat müşteri aldyňmy? Alyp bolýar 4 müşteriň, tamammy? 5 000 6 000 ara bir güne gazanıp bolýar. Hepden şu 3 gün 4 gün müşteri alyp bilsen saňa ýetýär, artygy bilen ýetýär şu. Men sana şey düşünmüreyim. Sonra men diňe dyrnak edem, kalıcı makyajım etýän, tatuam etýän, hemme adam etýän. Men gazanyp otyrum, gazanyp, yani artygy bilen gazanýar. Gazanyp bolýar bärde. Sen her bir zat etsen gazanyp bolýar. Sizin üçin gotaran bolup bilen, men üçin gotaran ok. Yani tamam yabancılar üçin yani ne gotarda o viza veren ok, zat eden ok, dogry aýtýan, men gat goşulýan. Yani bärdir çıkanlar üçin ýaşaýar, bärdir çıkan adamlar. Assalamu alaykum, Nura, assalamu alaykum. Mana da işinde işleýänler gowgadan ýara beýdime, 50 000, 60 000, 60 000 alýanlar var, kesele seredip. Ardo bir minut mümkinmi? Mümkin aýda. Nura, assalamu alaykum. Wa aleyhisselam, gowmusyňyz? Arman, aýdy. Gowam, şükür gowmy işläpýän tamam. Ha şükür Hudaýa, şükür bize gowlay biz gowy ýöne men bir azajyk kemsinýän bar, nämeden kemsinýän bilet. Asıl bizim halkymyzda aýlykdan göterilýän zamlar isleýän okenmi, olar şonu ýaly ýurtda ýaşaýan, men bolyn zam üstüne zam isleýän bar. 2000 euro verseler 2500 berdiýän, 3000 diýän. Asıl men kösenýän eken. Olar kösenen okena. Garipde gallanca da men kösenýän eken. Pratok. Nura. Haýda. Burdaýdanmy? Kimsinýän aýda, Türkmenistanlar görüp etýän aýda ory majan ew. Aýlyga da geliňiz bilen tersi bilen tekläýän ekeniň. Burdaýdan haýst. Ha. Menim siz territoriýada ýaşap görnägim bar 14 ýyldan bäri. Beýlemi? Tuwalama, Ýewropa. Awa, 14 ýyldan bäri siz territoriýada ýaşap görnägim bar, Hudaýa şükür. Ýöne dogry maýdanlar erkekçi bar, dogry erkek gurrun aýdan ha. Baryp Aşgabatda baryp şeýle tak spakoyna maşinsyz ýöne spakoyna ýürek gitdi ha. Sondan men häzir Germaniýada, Warşawada, Berlinde ýa-da Warşawada spakoyna gedýände, Aşgabatda öz ýurdunda gelinden. Ola 100% meni öz başymdan geçirdim ha. Erkekçi. Men bar aýtjakdym, mara näçe wagtdan bäri efiriň dinläp ýörnülen, mara dogry maýdan. Erkek gurrun aýdan ha. Warşawada ýa-da Berlinde, ýa Stockholmda, Swedede ýa-da Helsinki'de
Spokojna gidiyen da mara doğru maydan. Sanım. Men Spokojna gidiyen ha bilen ma. Koyningam Askabat oynalar. Kreettim hopu Warşawada men Warşawaň içine. Men ödüm gel. Men 14 yıldan beri getdim Nura var. Enne ulugurla aytmayna mara yöne tak efirinde geldim. Diyen de men Askabat'ta gedemden Askabat'ta sonça get bilem. O da öz yurunda. Warşawada 14 yıldan beri getdim erkekçilere. Evet, Doğru maydan 14 yıldan beri getdim. Hibrit Toyota'sı bilen kredik gezdim. Lan ýa-ni 2 saat, 10 saat, 12 saat maşindan düşmän. Kredik gezýärdim da. Ay olam bilen bolt pırlajan ýa-ni söýlen klient internetten telefon alýan. Maşindan bir şo zapravka girsen soğulaymasan ya çilim kofi alayınıp soğulaymasan tak düşün ok. Aylany Warşawaň hem bir yerine aylanıp çıktım yekecek ay saklap ya sen hani dokumentin ya tuduy prava Türkmenistan'ın kay. Tedik gezenim bilýän we bir gedegem naruşenýa men etmedim, awaret etmedim Hudaýa şükür. Ýöne arkaýyny gezdim da, düşünme onuň dogry ýani. Bärde de men maşyn sürýäne bärde de men çekinip ýa gorkup durmok. Hudaýa şükür prawilany bilýänmi? Ba prawaň ba Türkmenistanyň kay get. Ýa-ni Bolýa sana bir sorum mümkinmi? Öz ýurdunda ýok onýal arkaýyny. Nur kaka, iki zaman. Beriň soruňy. Aydam ayt. Sen bir viziýaňda goýupsyň Türkmenistany men 24 000 salyk töledim diýip. Şeýdemi? Kim goýupdyr? Sana öýün gurulapsyňa. Näme goýupdyr? 22 000 diýen. Türkmenistana plança salyk men töledim diýip. Awo. Bilýänsiň özüň gurulanyny. Awo. Men nälen bu dosta sorýam kan diýdim men maňa sorýam. Ýok. Sen men aýdýanym dogrymy? Awo. 20 000 dolar. 20 000 dolardan töledim. Näme temadan näme sebeplen kime töledim? Şo gyzyklandyrýar. Salgyt bolsa salgyda tölersiň aho salgyt ady üstünde salgyt bolsa salgyt edara tölersiň da kime töledim diýenler banka tölersiň. Näme üçin sen salgyt töleýän onu men düşünmedim. Men şu wagt halk maslahatynyň gurrumy dostum aç dünkü YouTube'da goýan videomy sonra aýtdym Mehmet abi. Baş otaydy. Salgyt puluny töledim. Telekeçilik dinlemenlerden. Kendim vardy. Nura. Neki zaman mara haist. Sonra men jogap berelle. YouTube'da Nura men jogap beren haist. Bar açda gör. Näme üçin salgyt tölenim hemme adym bar. Nura so juma diýil ýa men jogap beren haist. Bolarmy? Teret juma salgyt meselesi Lüba ýerde töläp bilýän men 2010 ýerden bäri Ýewropada ýaşap ýörüm. 2010 ýerden bäri. Haýsy ýurtda? Men Ýewropaýyň 16 tany ýurdu bar Lübanyda ýaşaýan men. Ýok, sen plan ýurdu. Lübanyda men ýaşaýan men. Lübanyda ýaşaýan men. Men maňa teret Lence diýän sonay. Men Gedelen zemetden ýaşaýan men Ýewropanyň watandaşlygy men. 2010 Sorolary şahsylaşdyrýar. Men jogap berip otyrna taňa. Jogap berip otyrna men taňa. Men taňa jogap berip otyrna. Men 2010 ýerde men ýurtdan çykýatdym. 2012-nji ýyldan bäri men Ýewropaýyň raýaty men. Sen dokazatstwan barmy şu zatlar barady? Raýat bolmaly. Sana dokazatstwa berip bilýän men. Sen haçan geljek men ýanyma ýa nähili sana atdet bermeli. Şonu menden sonra men sana salgy takynda men sana atdet berjek. Sen uje 2010 ýerden berdiňmi? Men 2010 ýerden näri 2010 ýerde ýurtdan çykýatdym. 2012-den näri. Enne dat 10 ýyldan bäri men bon salgy töläp berýän ýöne 14 ýyldan bäri Ýewropaýyň territoriýasynda ýaşap berýän men. Ýok, men bu Ýewropaýyň bir başga sen
bir adres badır, bir prefiska badır. Adres maňa agam men Ýewropaýolda 16 fan ýurt bar, 16 fan ýurt bar. Men islendik ýurdunda ýaşap bilýän men, islendik ýurdunda ýaşaýan men. Yok, sen dinle. Yaşamak bir başka, girilenç bir başka. Sen ýurdunda ýaşaýan men, salgydym töleýän ýaşaýan men, problem. Oğlunlar. Islendik ýurdunda ýaşaýan men. Oğlunlar meni ara. Düşünmeden ura. Doğru dinle o günlüğü me fir açtım. Men her bir adamynyň sorawy, jogaby, esasanam şular ýaly bolgusyz temalar halam. Daway normal temama geçelim-mi? Meselem ne normal tema ýa-da den özlerine doğru özüň jogap berýän, özüň düşünýän, o näme çyp berýän şo doğru düşünem doktor. Men Ýewropaýolyň men raýaty. Näme näme? Евросоюз demek premier ne bir 15 respublika SSR boldy. Şu 15 respublika 10 manadam ýörýär, 5 manadam ýörýär, 1 manadam. 15 respublikanyň içindäki häzirki Ýewropaýolda degişli ýerde adamlar belli bir adres bolýar. Saňa gyzykly ol adres. Saňa gyzykly ol adres, mende adres ýok. Hiçli islendik ýurdunda ýaşaýan men sol 16 ýurduň içinde. Islendik ýurdunda men ýaşaýan. Ya raýatlanma men. Propisini dip ýaşaýan dip aýtmanda maňa. Maňa propisini dip ýaşaýan. Propisini ýaşaýan men iýminne. Jumaýew seni düşünen olar. Binjal getýän zat ýa. Saňa aýdy otyr 16 ýurtunda ýaşaýan, nire gitsem gidip bilýän, işleýän. Islendik ýurtda ýaşaýan men. İş edip bilýän men. Şo 16 ýurda da Ýewropaýolda, Ýewropaýolda hemmedine salgydym töleýän, düşünýänmi? Indi saňa näme gyzyklandyr ýa bir derek efir uzatýan. Ha? Aşakdan ýa-da oturlar. Çykda. Yok, ol üstesine de başka bir zatla ya. O geldin sorudun, o salgı tölepmişim da. O da dalşan. Yok, o efir ne metsek bolýar. Näme diýilýän? Yani tölepdir, näme pulumy $20,000 gaýtaryp alyp berýärmi gelen? Dörde sonra vermänçikden 2 şu wagt o 5 mutlap sonra berdi. Sen ýankyja goýunja dadyň görse, şoňa sonra vermek gerek geldi. Bilýän? Ya bolgusyz adam. Men Nura ýeke zamantara haýyş kurs bolýamam. Aýda dero men. Niýe sen? Bolam. Men doğru maydana mara Aşgabatda baryp spakona öz ýurdunda gelenden Lucy territoriýada gelen o. Aşgabat territoriýa barýan. Boly men istat diyecek yalan boly. Düşünüp gülýär o. Ya onu gerekli doğru ya o arkayı ne diyen ya den orkan. Mena mara Ýewropaýolda spakona gelen Lübow şäherinde. Özi urundan ne alget bilem ok. Men taňa bir zadaýda Ýewro dostum. Suat ýene otaýda indi başga Türkiýene bir Orsiýet Belarus köp berde bolup beren ýurtdaşlarymyz bar şolaň baram onan ýagmy Afrikada börenlerime Özbegistan işläp börenlerime iňe şolaram rahat edýär düşünýärmi? Ýene Ýewropa bilýän. Gaýmak. Düşünýän olen mene suatlara doğru maýdan efiriňde birinji gerek goşulyp durşunda ýöne öz zatym aýtdym. Aşgabada baryp öz ýurdunda arkaýyn gelip bilem okda spakona. Bardaň an ýerde biremini propiskaň öýlen beýlen. O biremini propiska näme gerek? Biz şoň üçin görüşýär. Şoň üçin görüşýär o. Men ama şoň üçin geldim efiriňde. O bilmedim ýöne senin nähil kömeňde ber biziň herekete sen nähilik işe alyp barýarsyň özüň oýlanyp özüň bir jogapkärçilik goýup bir hereket etseň hafy kömek edersiň. Yani diňe söz bilen däl bir hereket bilen masal bir video çekýär näme bilýän oňa edýär. Raýat, ol taçym bolu saňa diýip bilmeýärler bu. Raýat, para mende PC problemi ýok. Ýylla gidip gelip bilýän. Ýurduna gidip gelip bilýän. Hiç problemi ýok. Raýat bar mende hiçli mende. Men hiçli adamy ýamanlap ýaýdyp beýtdim o. Raýat bar mende. Ýok, o grazdan. Dostum seret, sen özüň aýdýanda men ýurda gidip gelip bilýän ýanda. Dawa şunu şu senäde şu jaga
peýdaň bar. Hem Ýewropada gazanç edip bilýän hem ýurdu baryp dogan garnaşsaňa hatgatyň gidip bilýän. Daway şonu şunýala gedeli. Sen belki çykyş etsen ýurda baryp bilmez derejä gelmeň mümkin ýöne daway şonu watan üçin şo tölemelen motok töläliňde ýöne birazajyk has batyrgaýrak hereket edeliň. Bir bolayjak bir işler edip bolýan zatlar edeliň ýöne yani köp adam Türkmenistana men soň bary bilmeýän diýip şu herekete goşulanokda düşünýän bary bilmeýän. Bary bilmeýäliň ziýany ýok, zato konkretny bir iş edeliň. Bolýa şu watana bary bilmeýän. Türkmenistan iki vatandaşlyga ruhsat beren o näde iki vatandaş bolup bilýän sen? Ayaldygan men ýere galdym. Suat gizrak geldiňizde. Men ýere galdym men. Vatandaşlyk bolanokda o seret senädir Ýewropaň raýat bolsun Türkmenistana salmaly olur. Bilmedim näde. Salmaya Türkiýede de vatandaş bolanlar. Ya vatandaşlyk seçmek zorunda, anladın mı? Ya Ýewropaň ya Türkmenistanyň seni. Birinin kim seçse de onunla vize bilen gitmeli bolýar. İki vatandaşlyk kabul edelim. O tarafam var. Sen yo şu näçin sen erkek dogan näçinji ýylyň aýdyp goýberani? Onu tutup goýaryn meniň bir gapdandan nara men hiç ýere adam ýamanlygym ýok, ol hakda görürüm. Men ondan soňra bara aýtjak sen ýylyň aýt, men bir doganymda bar. 80-nji ýyl men. Onna bolup biler, men hem 89-njy ýyl, 88-nji ýyl doganymma Orsiýada iki pasporty bar şu. Men Dwayno Grazdan 2010-njy ýylda 10 ýerde ýurtdan çykaýtdym deret Lady Boss. Minusku. Men 2010 ýerde ýurtdan çykaýtdym, 2012-de de bärden öýlendim. Dwayno Grazdan. Ya toşna bilemok, ýöne men diýjek bolýanym 88-nji ýyl bir doganym. Mana näçinji ýylda çykanyny bilemok. Aýyryny iki garajdan kerony bolsa ýam öýlenen bolsaň, gadeden bolsaň, ony Türkmenistana näçe näde falşyn. Türkmenistanyň pasporty bilen girýärmi? Girenli. Girenlerine Türkmen pasport bilen ýerýär, çykanlaryna olan pasportyna çykýan şo dogan. Mende Dwayno Grazdan pasportlar mende iki pasportlar. Ne üçin beýleki Dwayno Grazdan bolanlar gidip bilen owa Türkiýanyň raýatlygyny alanlar, Amerikankyny alanlar gidip bilen owa. Näçinji ýyllar nuraga? Meniň wara näçe danak dostumma näçe ýyl bäri 2005-6-njy ýyldan bäri ýok şolar. Türkmenistana da baryp bilen oklar. Baryp bilen oklar. Dostum diýenim klasaşdammy? Ýok. Men ýene ertini kefirine taýýarlaryn häzir men sorarym gowadyp ondan ýöne ýaňjyda genjem bilen gurlaşdym bolýan. Oňa pasportyny soraw doly oktyabr noýabrda barjak bolýar, olam menen pasport aljak diýdi. Men Rossiýa Ferit ştada 52 ýaşynda bir geline jaba 18 ýyl mundan öň durumsa çykdyr. Iň köňe Türkiýe berenlerden. Şol bäriň vatandaşyna barypdyr, şol mysaçy gidip bilen ok vize beren oklar diýär. Ýok, gidip bolan o ne возможно. Şol hiç problema sam ýok. Hiç sada boş. Ýok, beýdeme ýalňysma, mara sonra biýdek görüň. Seret meni arada bir zat aýdyn. Men saňa dogry we dogry nuraga sonu. Eje hanym marda Türkiýanyň watandaşydyr şol. Kakada o kakasy öldürilen. Muhammed Nura şol Eje hanym Türkiýanyň watandaşy bolup baranna salmajak bolarlar şonu. Şol taýda men kakam öldürdiler, men fata geldim, zat tip şeydik girýär ýurdara. Şonda da var, men saňa aýdynmy näçe pul berdi şol. Çıkanına da $15,000 pul verdim dedi. $15,000. $15,000 pul verdim dedi. Tamam birine efire gelip geplep başlanan tamam şu $15,000 alan adam menin şahına kakıptırlar. Deyavi. Bu nehile o Türkiýanyň watandaşy hem Türkmenistan'a gelipdir hem markent çıkıp gidipdir deyip soň ýygyny üstüne açyp şeýdip şu pul alan adamlary basdylar, meýawy işden aýyrdylar diýdim öňe şolary ýygyny aktarlar diýip aýtdy. Toýs. Men ol meselede hiç ele kellem artaýdym ok, ýöne men spokojny Türkmenistana girip çykýan özüm Dwayno Grazdan men. Ýöne men golleýan. Dawul golleýan, dawul. Sonra biýdek görüň. Sonra biýdek görüň. Çykdyň. Indi sen ýalňyş düşünme be de wara. Soňkyda kaçany ýerip çykdyň sen? Şu ýyl maý aýynda.
Yo ay ne rahatını aytman sana onu siz özüňizi ele berýäňiz. Ay rahat aytma. Bolýa. Derňä berdiler, Nura derňä berdiler, hiç men adamdan gidleýän adam ýok. Men adamdan suwatdy, seli adam şekilli görülýän. Lüboy adamla adam şekilli görülýän, dogrymy? Hem netmiň näleýän doğru zatlar aýtdyň, hakykat zatlar aýtdyň. Elbetde diýemok men ýöne bular birazjyk şonu düşünen oklar, näet bolýar bolýar diýip bilýärmi? Bir bäri halk maslahat ýaly da hatda ol belki el çarpyp oturan nemeler bar, çepekçiler halk maslahatyna onu kuýaly ekip. Olar bilen meniň dostum işim ýok. Olar öz işi bilen, menem öz işim bilen. Men dostum keret sen hazır diýäň şo sen meniň may aýyna çykdym da diýäň men sana 100% boljak da diýenmi sana baryp azar berýärler şu sapar indi baraňda sen maýda Ýewropaň raýat bolup gelipdigän näçe adam madur diýäň. Sen tapmak ýaman ada Türkmenistan nasylenýeti 3 milliona bir eliň aýaty ýala. Geliverden Nura hiç ele problemi ýok. Men adamdan bilýän bolsaň bolýar. Adam däl, hawa. Ýok bilýän üçin ýa-da bilen aýdywatyrny 14 ýyllary ýurtdaşynda gelip ýurtdaşynyň çörünýär. Barangda Türkmenistana barangda men sana aýdynmy? Ay men erwes ada aýtmadym. Ay men dogrular aýtdym. Näme bu taýda nime barmy? Zat o zatdan geçen ok. O taýda başga zakon işleýär. O taýda ýa-da sen puluň almak bilen bolýar bular men sana aýdym. Bilýän çynýana o. Mende duýno grazdan pasport bar. 2 pasport aram. Ay bolýar. Olar hoş nikos men skarýarlar, hiç gyzykly däl. Tim boli Euro Energetika Institutynyň molimi men Lüboy gelip bilýär. Lüboy geliversin. Lüboy gelip bilýär. Euro Energetika Institutynyň molimi men. Men öz iş beripem aýtdan. Lüboy gelip bilýär. Ýok gerek, aýtma. Ýok barlasyn. Men zatdan çekinem o. Ýok, men adalatyň tarapdary. Ýok, bulara maç görünýär. Gelýär-de ol sana diýan etirmek üçin sonra nokta maç görünýär. Ay gördün öwründün da bilsin, gördün öwründün bilsin. Ay ziyan yetmesin mi ýa-da sana? Ýok, alsyn dalany, alsyn kimden bildirler. Ýöne men adama ýamanlygym ýok, spakona girýän sıkan boldy. Ýok, sen ürkmeýe jere geldim diýäň da beýdip toora berdiler da diýip soň nemetmän oturma. Gollaýan ga boldy oçan. Men öňem gelip gitdim, ýurda girip çykman kaňym gelip gitdim, bir kere salamlaş gitdim, talep bilenem Nura bilenem ýöne man diýende. Gorkma, biraz mertirek bol gaýra. Zaten çekinem ok. Bir de neme diýerler ha, bir de informasiýany alyp, pasport anlaryny alyp Türkmenistana berýär bular diýip gürläp ýörün. Haranda da biziň aktivist moklamyz bu da. Aktivistten däl hökümete satylan. Diýmeň ýa dälekenä hem bir bilen salamlaşyp soňam Türkmenistana gidip barkan gelen bolsaň ondan значит biz Türkmenistana maglumat bermendir bolýar da orada. Men o zatlary bilemok, dogry maýdan Nura. Ýöne men spakona ýurda girýänden çykýan. Men häzir ýurda girip, ýylyma meni çykarmasalar, meni bärden soraýarlar. Yo bilýänsiň bilemok diýmesen, bilýänsiň sen salamlaşyp biz bilen salamlaşyp Türkmenistana gidenden soň öňünden garşyladylar mı? Gelen berikde Nuru bilen salamlaşypsyň, Nuru bir de informasiýa berdi. Men siziň efiriňize geldim, sular ýaly efiriňize geldimden, gürleşdimden, daýatdymdan tawlaşyp çykyp gitdim boldy. Yani. Maňa adam agly öňünden çykyp pistat diýen ok. Doğru maýdan. Ýalan söylemeýin. Bir de tökme atanlary men Hudaýa tawşaýan. Men o zatlara men galan adama agam jogap berip bilemok, özüme jogap berýän. Nuri. Sana sorum mümkünmü? Berin. Sen ne doğru düşünmüyorsun? Yani sonra var. O da böyle cevap var. Berjek bolsa. Sen doğru berýän onda o sonra eferi birazcık makladım, başkarak ýaly otturda. Ya böyle bersinle ber soran görür. Özüm için näme düşünýän onu men bilemok. Men näme düşünýän özüm. Umumanam sen Türkmen Nuri. Hawa. Sen Türkmenistan'da doğulan.
Awo. Öyle mi? Elhamdülillah. Ondan. Awo. Ben de sonra o adanı problem gıdıklayan adam var. Seninle Mara velayetinde doğulan ve kilo azarda doğulan şey değil mi? Awo. Awo. Umuman sen nemeden ne giyli? Umuman sen durmuşundan mı, maşkalandan mı? Ben Dursana Nura şunu ayır sana şunu adam ayır. Dur şunu adam diyen ne yamadın açana aşağıdan näme vardı? Ayır sana şunu ayıram men bilýän näme. Bir mata o menin näme? Doğan berme şunu. Näme men diýenim bilen näme bejerýän mı şu taýsyny menin näme bolan ýerim. Men jogap beren soňa bar hemmeňde haýyş. O bar men jogap beren. Ervesa soru vermedim ha. Eğer de men profesörle hol sen eýem näme diýsen men de aýdyp berýän. Onda men soru başa berje. Hiç adam soru berje. Oğlanlar Ferhat bu yine şunu diýjek bolýar. Nämeden näile, näme üçin şu zatlar edýän? Wapşy şu zatlar näme üçin edýän? Bularda vatan diýilen düşünje ýok bolmaly diýmek. Bularda halk diýilen düşünje ýok bolmaly diýmek. Onu şu ýurtdaky bolýan zatlary görüňiz okmy danym gelip şu soraw berýäňiz maňa. Menin bermedim soru, men bermedik özümçe bir gurulma onu. Men bermedik, men tek men o soru olur. Berem o. Suçma ve men jogap beren Nura, iki zaman taýyst. Ber. Ferhat ağam Zümayev, dinle meni. Men bar yana berden. Türkmenistan Aşgabatda var yana, Aşgabatda, meselem. Men Aşgabatda bardım ha, doğrumy? Düşdüm aeroportdan, düşdüm. Aşgabatda diýeli. Ondan? Awa Aşgabatda düşdüm, doğrumy? Aýal dolanmaka gitmek isleýän men hawa. Aeroportdan çykdym, taxsa mindim. Islesem men piýada ýürejek, islesem taxsa minjek. Ýarty ýolundan düşüp tak ýürejek, doğrumy? Awa kofe içip oturacak, kafe oturacak ya. Senin öz keyfin. Sahli isim. Doğru mu? Sahli isim. Sahli isim. Men berden baran atım andak men vremne propiska tudim. Menen dokument soratorlar. Bolýa dokument görkezdim. Ana vremne propiska migrasiýadan men Türkmen pasportman berýän. Türkmen pasportman iki zaman tiledi bos. Ýazyp berdiler aşakdan. Men Dur. Ben düşünmedim. Sen şu an bir ýerek bardım diýdim. Zat iýdim gurbanany. İýdim gurbanany. Men aýal dolanam ýa. Gayrat et geýş galdy. Aýal dolanam ýa. Awa soňa barýansam menden nara menden. Dogonnoňa bar bilen ok dogry düşünükli barmasaň, menden dogry maýdana bar. Европа territoriýada Lüboy paýtaht territoriýasyndan spokojna gelýände şu Aşgabatda barandan nara. Ne bar aýtjakdym agam. Yani şunu diýe dostum, agam düşünen bolsaň. Men ýurda barýan olun, öz dogan garnaşsam maşolara barjak bolýan olun, ýolu gaý taklýa, PP taklýa da hansyň dokumentin, hansyň propiskan, şu zatlar gerekmi diýe şu ýurtda bolýan zatlar. Ve şu zatlar üçin men görüşýän şu zatlar üçin. Men ýaşaýjak dälen mon toran oklar ýöne diýe şu taýda men rahat ýaşaýan diýe. Bolýany Türkiýede gelip ýörken, ale Beýle bir soraw beren, beýle sen ýola töndüm. Beýle ýola töndüm sen. Awa. Sen näme? Turmada turmaň başlygy bilen bir işläp öğrennem sen. Ya bakıyorlar sen qoňşulan narkotik satdy ýakyp ýamanlap. Şeýdip özüňe bir soňa turmaýşyk ýene de adamlar azar berýärmi gelip? Men şu diýmek aşadan verdim. Yok men kime azar verdim gurulasyň. Sen wara dost men her gelen tanadym men seni wara. Azar beren ok soru berme gayrat dinleýädiň ýerde dinle otur. Näň watandaşlar azar bermek däl omuň derdi. Ýa-da düşünmediňiz meni idem. Men öz jinaýatynyň üstüne aklama. Narkotikda tutulup goňşusyny satan beýli. Düşünmedim. Narkotikda tutulup goňşusyny satan beýli, ýola tönlü. Bak. Düşünmedim.
Müzik däl bolup oturdy türmede diýe. O türmede oturdum bile diýe, kazyolliýa mentleri işleýärdi. Türmeň başlygy bilen niýe? Düşündüňmi näme? Aynı Gayret etseydip çuma adamini bir yo şeydip çuma tarafdan yo bolýan suud edip bilýän şu zatlary. Men sana soragda, bolýa sen aýtdyň özünkini, indi men sana suud et görkäs. Bana soraw berme, ýerine bille ýöre deňär. Indi dur led boss, iki zaman maňa ýollara haýst. Nura iki zaman. Ha. Ana jumaýy maňa soraw berdene, hani maňa berdene sol bersek soraňy. Başga adama berme maňa. Şu tema adalet boýunça ýörýän ýörenok şu tema. Adalet boýunça ýörýän boldy, onda men öz ýurduma baran wagtym men biremde propiska sorap bolýan zat boljak bolsa. Euro, şeýdin bolýan oturma, sen ýöresene. Adalet boýunça ýörýän diýen. Iki zaman iki zaman. Doğru ettin. Yo, oğlunlar. Amerika efir ýemejek bolýar, haramdada. Efire bir güýmeýär. Emem kimdigi? Maral deme. Nämetjek oňa kelläň agyrdy. Dostum, ýaşuly adalet ýok diýip nemetme, adamlaryň habyry utordy. Ýem tema neme diýär? O adamlaryň habyry utordy prosto. Seni dinläp oturup, sen bilen çytçak oturman adamlaryň wagty ýok, men kem ýok, menem äbir efir ýapjak. Ikinciden hem eger adalet bizde ýok bolsa, onu Türkmenistana da ýok. Eger adalet talap edýän bolsaň, gaýrat etdi. Gurbanulyň demokratiýasyndan, demokratiýa tory. Gurbanulyň feodallygy bermedik feodallygyny Gurbanulyň tory bizde ýok diýip. Doğru aýtdy. Inson hawara mana o 10% ýatyrdy. Ana barda fora sen. Bu temada iki zaman. Sen tema takýanmay gelip bara berýän wapşa almaly, almaly Nura, allyňam soňam. Yok, men alam o, men 2-3-nji soralar berdirdiňiz. Adama, men Ýöre senem men maňa soraw berdiňmeden şoň aşağıdan ýysyny diýenden almaly, howne etdiňäni. Iki zaman adalet bar bolýan bolsa, adalet bar bolýan bolsa, organizatörler gelip, ýurtdasynyň gelip bir esile zat çilim sorap durmada, iň berki ýyzyn birinji adamyň soraýan zat, o şol ýyzyn birinji adamyň soraýan zat, o çilim soraýar. Ýyzyn birinji adamyň soraýan zat, şol bara çilim diýilýän zat. Olara haramdadan ay. Men ýöne şolar ýalak keret. Şolar ýalak bularyň açdygyny bilýärse, hemmemiz bilýär, polisiýasy, organy, hemmesi aç bulan, dispisini aýlyga da ýaşanoklar bolşularyna bolun. Ene şonda da şolar ýalak her ýyl bir 10% götürmi ýatyrdylar da, şundan soň nähil hereket ederlerkä polisiýalaram. Hürmetlerke dämede gulluk edýän diýerlermi ýa-da ýok, indi mene saňa gulluk etjekler. Menem şu halkyň ýanynda boljakda, halk bilen bilelikde gaýtan menem şu halkyň aýaga galmak üçin aşakdan hereket etjek diýip bir hereket edermi? Siziň pikiriňiz näle şolar? Şu atemmik şadegdi da şu şarpık, şunki alınan şarpık Türkmenistanyny hemmik şadegdi. İşleýän, işlemeýän, budjetnik, organ, komitet, kim bolay tapady ýok. Pensioner, pasobiýa ýaşaýan, çağalan pasobiýasy, olaryň köpelmeýä, talipliň nemeti köpelmeýä stipendiýasy. Toýst şarpyk hemmesi şu var. Indi görüň şundan soň näme derlerkä? Nura, men taňa aýdyp beren her gaýdan zat bolýar şol. Ýa-ki ýalakalar, ýa-ki şonu bekitlenýän adama zat diýmez oňa. Gatgo boltur diýer olar bilýärmi? Ýene kösenen garyp halk bolar o beýal bara. Kösen peren halk bolar. Ol ýa-ki baýlaň işine gelýär diýene bilýärmi? Ýöne o gatsaly namysyna degilen ýerine şolar şo puly bilen çödü bilmeýär. Şoňa düşündin dogry. Evet. O kösünç adamlaryň gorkusyny ýeňmäge kömek edermi ýa-da şo kösünç has ýeňil bolup galarmy? Gorku agyr bolup, ýa kösünçlere intagam ýeňil bile bu kösünçlere bir çyda bilýär. Çünki gorku ondan hem agyr bolmaly ki
gorkun saylayalar da düşünýärmi? Rak bolmaly diýmek. Yani gattyha serwet sene verseler tapbasalar var mesela ýöne edir şu wagt bişip yetişmedim diýär. Yani ya ýöne jandan doýsa halk ayağa alar ýöne mene olmaz. Arda o dowanjom dinle halk bişdi ha. Deret bardada garaşýa. Çalaja uçgunu garaşýa halk. Dogry maýdaýyn menem ýama köp kişi habarlaşýar naňyrda bolyn. Diňe uçgunu garaşýa-da şu öňüne çykyp, "Päder men öňe çykdym, näme daýerlerim kabar halk çalaja bir nemesde de" diýär. Onu men taslap gitjek diýenler bar da o. Şonu dere. Bide de diýenler şonu ýalyr habarlaşýanlar. Uçgunu gerek diýjek bolýanlar. Uçgun näme diýmek? Öğretmeni uçgunu düşündüreň size. Uçgun nämek? Bir adamynyň öz bireysel hereketine uçgun diýilýär. Ýani onuň üçin 1000 adam gerek gel, onuň üçin 100 000 adam gerek gel, onuň üçin bir adam gerek. Ýani bir adam, misal üçin uçgun aýdaly bir adamyny gaýy urup durka, olam aýdaly gaharetdi de gitdi de özüni ýakdy, mundan başga adamlar gördü dänim. Bu bolýan zat näme zat diýdim, başga adamlaram şo gicicik uçgunyň üstü bilen ayağa galdy. Ana şoň ýanky bir adamynyň etjek zadyna uçgun diýilýär. Näme inni Türkmenistanyna 5 milyon halkyň içinden bary şo taýda 3 milyon ýaşaýan olsa 3 milyonyň içinde bir adam uçgun döredip bilýän ýokmy ýani aýdaly zapravkada garaşmakdan ýa-da Visa Center'da näme şoň ady? Näme di Visa Center'ın ady? Aşgabatdaky näme haly Nowruz haly. Şo taýda nujel bir adam uçgun döredip bilen ok ýa-da ýene bu kunun aýlyklary meselesinde bir adam men näme iýmeli zat diýip özüni näme dip ýa-da bilemok başga bir waka çykaryp bilen ok. Toýst uçgun döretmek kyn zat däl, uçgun diýilýän zat her bir adamynyň edip bilýän zadyna uçgun diýilýär. Ondan soň şu uçgundan soň halk ayağa galýar diýersen, biz şonu uçguna garaşýar diýmek bilen. Näme az waka boldymy ýurdun içinde? Eger olar ýaly uçgunlar diýjek bolsak, Güljemalyň tematan bir uçgun, Süleyman Tursunbaýewiň tematan bir uçgun, Silalanyna da uçgun, Şemal Turup Kryşalamyz gidene de uçgun. Uçgun az boldymy uçgun ýani? Eger sen diýäniň bolsa men şoň üçin men gaty bir goşulyp baramok. Ýani uçguna garaşýan bolsa, uçgunlar kän boldy. Ýani şonuň ýygyny alyp götürýän halk bolmady. Şonuň ýygyny dogan. Men aýdýam onlar uçgun näle diýen. Biri çykyp galanlaram şonu görüp çykjak bolýar diýip aýdýar. Wallak ýaly biri öňüne çykyp o şey deliň diýen adam diýjek bolýanlar bilýän. Şoňa men özüm uçgun düşündüm. Onu sen aýtsyň oýçy men aýdýanym uçgun ne? Şu şey deliň diýen adam çykdy diýen halk ýaman kän. Doğru. Yani bir adamam yine uçgun olup galýada. Oğlum sebebi hazır bir adam çıkagadan dabay galalyn adamlar diýse oňa da eýe çykmasalar. Ol adamyň özi uçgun bolanok. Ol adamyň uçurup goýberýärler. Ana Murat Şemfem uçgun bolmasa türmeden goýbermediler. Alişer Abdulla da uçgun. Yani uçgun bolup dur, häli şinde bolup dur. Günnüň aşa bolup durdy ýöne. Ýa-da diýil ki o bir gyzy nemede könürgöňşdem şol urup köçede maskara edip çugalaňa jedip goýulan video olan bir uçgun. Uçgun bolmaly manasyny satayım. Bir ülkede bir gyz ayağa alyp maskarasyny çykaryp oňam diýe enatasy hossarsız eken o gyzjak adam. Türkiýeden bir ýerde eken ýani o gyzjak adam. Inni hanu enatasy nirde o dogan garnaşy nujel daýdy hiç kim uçgun çykaryp bilen omoň ýygyna. Yok, olam yok. Aginen tagamara bizde ne düğün bir ayal men çağam kaktılar onu da hiç çare görülmedi diýip gatýar. Ya uçgun kän çykyp durdy. Ýöne bir hili şoň ýygy ayağa alyp bilenok bilemok ýa-da ýöne şunu diýsen uçgun bolup biler. Mysal üçin men joraplatary oýnatýan gelin adamlar diýende marda bir ýerde üşürýän. Onun şu jorapda boş yok. Her jorap latarey bir jorap alsan gaptarlynem
10 manada lotereya almaly ýöne diýen, içinde de boş ýok, hökman bir zat ba diýip sokýan adamlar ýöne üýşürýän bir ýerik. Hawa müňlerçe adam ýenanym. Ana şonda halk şo taýy üýşül ýa-şo jora üçin. Olmaz diýenmi? Biri sokdy, biri nämetdi diýip halk şo taýy üýşül ýöne. Başka tüýsli şonu alagadan gelýär, hakimlige gideliň, an bu taýdan beýlek gideliň diýejiň ýok. Ya no sразу назад скор ручной бардат bile çekilýär. Boldy всё. Okey, tamam. Просто bilmesem men pikirimçe näýlek bolup gotarýar. Men özüm öz analizim şunu ýaly. Bir gün hemmemiz bilip galýar. Halkyň ayaga alany, o gowy başlany zat. Bir gün bilip galýar mykak diýen. Olam haçan bolýar? Haçan men pikirimçe hemme ýollar denenýär, hemme ýollar synalýar. Onu ýollarym netije berenok. O ýollarym netije berenok. Hemmemiz umydymyzy gaçyryp ýapyp taladanyp, öz işimiz bilen gumura bolup ýörkäk, eşdersim kak diýen men şeýle saklaýan. Menem sana hoşlayan. Sonra bro neştik galarsın kapya. Ýöne bolýar sada. 23 bolýar. Nura. Ene doğru. Maýdan mene şu hökümetden alıp berip şonu alıp bir nemem ýok da, derdim ýok da. Bir erwet neme üçin okuda eşgür ýöne. Adalet ýok bilýärmi? Men ýama gynanýan şoňa halk kösenýär görüp oturna. Kösenýär şoňa näme şol bir iň bolmanda dogry aýdyp gitmegen bir iň bolmanda şolam peýda da. Şonam gözü görüp duran zadyna gelip bärde samsyk fora berýärler, men gaharym edýär şoňa bara. Ya bolmasa sen ýa ýurda barda ýöňüne düşdi ýa, o aklyňa geljek zatmaý şol. Şonu häzir 15 ýaşly çağdan sonra soňam şonu aýtmaz, o şonu akly çatýan. Yo, ol bar aseret, men oňa hakly tarapam bar, hani öňe düşmese biri ýzyna hiç kim ýzynam dolarmasa aýag almaz diýä bolyn. Yo, sen aňyrda dälle bärdi de sen häzir bartaň ýüzüň açyk. Ol şunu diýjek. Bilmeýärler taň, bilýärmi sen? Ol şunu diýjek, hani sen samolyotda minne gel, aeroportda gelýänligide bizem senin üçin görüşürlänim. Hökümet seni aljak bolar, bizem seni bermejek bolar, şo taýda da garpy şart şeýdi uçkun dörer. Urşor saat diýjek bolýar da, onu şonu diýjek bolýar ol. Ýöne men pikirimçe son 5 gedejik 3 gedejik görkeden olsa da halk şonu ýalar, onda sen edersiň onu. Men pikirimçe häzir Türkmenistan polny bizi уже spisekden çıkardım ka diýen, gitjek diýemizde de samolyotda mindirmez. Çünkü bizi mindirmek üçin bize ilçihana adavrenýe bermeli. Türkmenistanyň ilçihanasy, ýani bärdäki Eurosayzyňky. Olaram öz kellesine bermeýär. Türkmenistana aýdarlar, gönül men sana aýdyn, gönül Serdara ya Gurwangula atçot geçerlerin ha şunu ýoşular ýalak, aktivist, oppozisioner şular ýa Türkmenistana geljek bolup neme edipdir, ilçihanamyzda ýutudypdyr, временный laissez-passer diýip dokument bermeli bolar. Çünki meniň hem pasportum ýok, Galipda da ýok. Onuň bermeýärler, bilýär. Olar bizi seret, olar bizi Alişer ýaly, Abdulla ýaly gümürtük ýagdaýda alyp gitmek isleýärler. O ýagdaýda höwes bilen atak bizimki ýaly şowhunly hani samolyotda minýän has biledim men ha gelin adamlar diýip bular ýaly bular biziň öňümizde ýapyp goýjaklar 100%. Bolmaýar. Onu etdirmeýärler. Onu da Eurosayız ala öz vatandaşyň gitjek bolup dura bala ala diýip etdirbilmeýärmi onu bilýän çünkü Türkmenistan şetaki hökümet ýani aljak gel ýok men şonu talamok ýurda diýse näme Eurosayız F-16'larını uğratmacağını bilýär. Tak što yani vatandaşlar biz bärden size data berip çağırış edip organizavat berbilýär. Ýöne siz özüňiz ýene galmaly. Siz üşmeli bolýaňyz, siz barmaly bolýaňyz. Siz diýlen gün diýlen sagatda aýaga galmaly bolýaňyz. Hani bizi dinleýän bolsaňyz olam. O bizi dinleýän bolsaňyz maňa alsa häzir galmaly siz bolyn. Olam ýok.
Ne maňa alsa siz beýär galmalyňyz yani. Yani çünkü gazgany bilen, tamdyr gazgany bilen ýapylýar. Şu wagt gazyp dura şu ýaňjy halk maslahatynyň hemmämiz ýaňy eşitdik. O nädip sahna urnadylar, nädip öz aralarına oğudun gürrün ettiler, yurt ösya avadan hem has halkımızın yaşayış durmuş ýagdaýyny mundan ammeýle gowlaşyp Allah can bundan meýle gowlaşdyrma sen ey. Seni gurutdun biri. Bundan meýle gowlaşdyrjak diýip senden erwet etdiň şu wagda seni gurban goly. Mundan meýle inni gaýrat et gowlaşdyrma gerek gäl. Yo gerek gäl. Etme wer janyma. Sen gowlaşdyranyň gerek gäl. O ýöne şonu şunu mene bir tapar gaýtalap adamlaryň nerwsini oýnap, dawletini galdyryp, temperaturasyny oýnady. Hani halkdan reaksiýa? Hani halkdan reaksiýa ýok-a? Görünürler hem telewizionyada, göni pryamoyda görkezdiler. Görüntiňizde telewizionyada görünürler biz näçe ýyl reklam edip geldik şu halk maslahatyny görsünler diýip etdik şonu. Halk maslahatynyň üstünden men protokol tutup zat etmem manysy sosial media ulanyjylarynyň halk maslahat diýip bir neme var ýakynly görüň şo taýda siziň üstüňizden protokol tutýarlar, üstüňizden düşýärler diýip hasan meter adamlary tiýatata çekdik biz. Aslına seretsen. Tiýatata çekmek adamlar. Aýony halk görünür diýip meni çaklaýan. Şunça reklam etdik çünkü halk maslahatynyň boljagyny. Ya bilemok biz bärde guruluş Türkak şu wagt lewap tarap ayağa alıp mara gelip oturuyorum ka. Maram goşulup Aşgabat'a gelip oturuyorum ka. Most gelýändir o biz atamon ýalymet mi? Mara. Gelýän mi adamlar gelýän o men tirazo neme kabinetime geçip videolar alıp da edip paylaşıp gollap bereýin ýani. Nura, men şu her ýyly matematik görülen hadapladym da şuna. Şonuň hemme barnyňam jogaby bara bir ýere gelýär-de şonuň. Şol Allahyň adalaty ýerde ýatan okda bilýän bir hadap zat ýok. Ne men durmuşda da kän gördüm şonu, dogrymy aýdaýyn. Ne görünürem ne şu aşakdan ýazyp bilýär-de şonu, hakyky şo zat. Bir hadap zat ýok şu zat bara, bolmajak zat ýok, bolýar şol netip bolýar. Şol halka edilýän zulüm, erwetlik edilýän zatlaryň bir hada beýlek tarapyn bada bilýän şo zat gelýär netip bolýar. Şondan soň erwet komentar ýazýanlar bada bilýänmi? Ne şol ne revolýusiýada olar ne diýip bolsa halk ayağa dagalar ha. Şondan soň wajdan çatyp ne edip şolar nemetmen men şoňa aklym çatanok bilýänmi? Ne şolaň agda gün ýumulýar şolaň. Agda şol erwet komentar ýazýanlar iň bolmanda ýazman pikir edýän adamlaram şolaň agda ýumulýar ýumulma aňa. Näme diýerler? Näme diýerler ay why biz tohumy diýipdir. Biz tow edýäs, gaýrat ediň biziň günämiz geçiň diýerde näme diýsinler? Agda olam ýumulma da çatylýar ay prosto. Ýöne akly çatan oý näme üçin bir insan bolup aklyň çatara hoşaň o. Etçene derlerde şon diýerler, näme diýsinler ay? Häzir şu wagt hökümet deretkäwir adamlar şeýle hereket edýär. Şu hökümet barmy hawa? Şu hökümete göre häzir pul gazanmalymy? Gazanmaly. Şuňa göre ýaşamalymy? Ýaşamaly onu. Şu ýykylsa göreberersiz ýa soňuny. Ýykylan soňam inni täze hökümet bir oňa ýalbarýarlar. Gaýrat ediň bize diýmän biz ozalam zor günden ayakdan şu o öňkü gollap oturan hökümetin hem senden beter ýamanlaýarlar. Anha menen tek muna maýdyp bereýin, şuna maýdyp bereýin. Ana ol beýtdi, bul beýtdi diýip bara hemme zady öňkü soňkyny açyp berýärler. Ýöne günämiz geçin gaýrat ediň diýerler. Näme diýsin? Bular gathytyr bular. Şu hökümet baka mundan gaýmanyjak. Awa inni hökümet gelse ay sag bol Allah ýalkasyn, ýaman gowy iş etdiň, Allah ýalkasyn. O demokratiýa geldi, adalet geldi. Şu haramlardan bir de gorkuzumda bir de zordan ýaşap gördük. At diýerler, näme diýsin? Köpçüliň jogaby şol. Hawa. Şeýtik diýer bu zatlara ýatlama ol geçer onu diýip bolsa bara bular şunça ýere şunu ýalar zulüm etdiler, şeýtdiler halka da diýip soň çağaçyklaryna da gurrun görerler bilýän. Ýöne şol näme de bolsa içinde wajdan bar adam bar, utanç ol. Ýaşyp şondan soň. Türkmeniň näme derini öýdýän ay, ýene bagyşlarsyň, ýene bagyryňa basarsyň da näme derini öýdýän ay, kesipsiň wa bilmersiň. Ýok, sen bagyşlardyň, ol öýdün, bagyşlarym ka şonda. Olarda on ýalyk gordost, olar ýalyk namys ýok, olar bir 200'lü bir namys olar näme üçin özüni
Yaman gowy bağışlar bolmadyk ýalyk. O heşelle kakıp güler oturur nämesin. Soňundanam. Senden gelip bağışla sorar, soňam otururdu güler oturur, ay menen bulardanam tapdym Hudaýa şükür diýerdi. Oğuzhan'ın bıraktıgdır da deyip bara gözel şağılıyor yani neme der diýäňmi? Şoňa pikirde bolar diýäňmi? Ene öňkün. Menem öldüm. Hasap soralar kanyesne eger bir kanun ýolları bilen. Oğuzhan'ın bıraktığı deyip. Raýlary artık maç halkyň hasabyna alan zatlar wagtsa gaňyrlyp alynar kanyesne. Eline bäş. Ora mümkinmi iki zaman? Elitkasy wa bolsa aýdyr. Gitler kısa konuşsan nähil olarka? Bilmedim yani. Gitler kısa konuşsan. Ýoksa sen Gitler kısa konuňa gurban tutup otur şu halky. Bilýän? Doğru düşünsen. Ýok, ol tutan ol bide hiç ele. Yani solary hemmedini opsi üsreyip tutsan nähil olarka? Meselen. Yo, ol wara, ol seret go adam boljak bolsaň, sen şu taky ýene de kanuna laýyklykda ýöremeli, kanuna laýyklykda hereket etmeli. Sen gelip onuň beter zatlar etseň, onuň go adam bolluň bolan okey ol. Ýani sen onuň ütköş tapawty adam bolup galýaň. Şoň üçin go adam bolmak kyn ýylýar daha. Go adam bolmak hakykatdan. Meseret biz şu wagt haram rejim bilen görüşýäs. Bu haram rejim elindäki bütün rışaklar ulanyp otur, bizi maskara etjek bolup, bizi töhmetlere matýalarmy, bize söýükýärlermi, şeytanla bilýärmi, nirde pis zatlar wagty edip otur. Biz ýöne olar ýaly bolup bilemiz, bizim olan özleri bilen deň bolup bilemiz. Biz yani men hatta gawat özüm söwünjümden özüme uýalýan, ýani ay bir ýan diýmellerim da şeron gaharym ötdidim bolýan. Şeronu şulara meňde bilemiz biz ýani. Biz şulara meňde bilemiz. Soňunda sen şeronu kanun getiren soň, adalet getiren soň näme etmeli bolýan? Bawy bir bağışlap bolajak adamlar bilen bağışlap ýene de ýoluňa dowam edersin-de. Gaýdyp şular ýazat döreme ýaly etjek bolsun kanunlar. Şoňa görä ütködersiň. Sondan diýen ağam Nura iki zaman hemme dady onu da diýip meselem gödüňe getirem mara sol Gitlerski zakonu tutda etsen. Dormam. Solam ýok, sonam tutsaň, hemmeten tutsaň. Hemmetini baragdan sol zakonu tutsaň. Zakon bolany näil bolýar? Näme etmeli mysal şunu? Özüň bilýän o zady meni aýtmaly däl. Jaýyň içine Özüň bilýän. Yani özüň bilýän onu men aýtmaly däl. Özüne çukur galdyryp, özüne de içine gir dawaý diýip özüni gömdürmekmi ýani? Ýene özüniň eňinleşlerine. Bolmaz da sol. Bolmaz. Yo, onu öňdäki meselelerim bar, amza özüň bilýän onu men aýtmaly däl. Gitlerin zakon dost şu yer yüzünde kimden sorasaňam Germaniýa edil şoňam men sana aýdaýyn 60% şoňa ýalňyş jogap berýär. Oňsoň 40% islat bolýar bilýän. Ben soňa tutmasaň başga näme etse oýurdy. Soňa tutmasaň başga etsek dadyň ýok. Biz hem şurada aýag alyp bu gurrun sen düşünmäňsiň onu. Biz aýag alamyzdan soň bilýän amzan çynýan tak diýende. Şular gollanan adamlara näme etmeli diýilen soraga jogap berip oturýardy. Biz häzir özüne hem soňa tutmalylar, mara boldy, ýagdaý boldy. Onu hiç daha etmeliler, solan gözüne hem soňa tutmalylar, ýagdaý boldy. Dostum men sana bir raýa diýin. Häzirki bilýän ağam düşünýän ýagdaý. Rejim men pikirimçe kökü ýurdun içinde kellesi daşarda bir rejim. Yani kellesi daşarda diýänim daşardan buyruk berilip kökü ýurdun içinde hereket edip oturan bir rejim. Tak što kökün aýramyzdan soň kelle bilen nemesi gatnaşyp oturýar da, ýöne bileler ozal 3 milyon halk, 5 milyon halk, biz bu halky köpelçek bolýarsa, biz sanymyz köpelçek bolýar, biz 10 milyon, 15 milyon, 20 milyon bolmaly biz o. Biz onu biz alyasa gaýtam ýene de bizim gelýärsänim, bizim ýene bir gidenle garýasy, ýani bu ala ölüňsüni diýär. On etmän şu rejim ýalyk zatlaryň indi gaýdyp görünmeli. Ýaly işler etsek has dogry bolmazmy? Şu rejim ýaly zatlar görünmesin gaýdyp, zalimlik bolmasyn.
güýçleriň aýralygy bolsun, güýçler bir adamda bolmasyn diýip kadiyeti, meclisi, onuň ýerine ýetirjek hökümeti üçünü deň agram edip parlamenti güýçlendirsek, partiýalary güýçlendirsek, syýasy partiýalar etsek, erkin telewizioniýa goýsak, telewizioniýada aýdyp dursalar, togo bolmazmy gaýtam? Onuň hakda gürrüň ýok, amzan bilen ýöne takmene dilegelde aýtdym da. Hitlerski zakonyňa düşjek adamlar aýdaýynmy kimler? Oňa edip berdim. Ullakan o. Familiýasy Berdimuhammedow bolanlar we şolaryň doğan garnaşlary ýegenler düşer oňa. Ona mara yani halk şu wagt gaty gaharly diýişinde sotur şondan bolar. Çünki ýarly elbet ýarly da bu näçe wagt der diýişimizge sotursa ana olur bilemok adalata çıkıp yetişmek halkın eline belki bir zat bolup kalmagy mümkün. Yani o wagt sen halas edip bilmeýän halkın elinden. Yani şu wagt o gitsek ýere ýok. Bilmedim yani eğer sen hükümetin başına geçsen polisiýaň bilen sen şol adamlary halkdan gorap derrew adalata çıkarar ýaly etmek borjun olaýar. Yani sen ol borjun bolup gidýär çünkü sen halagadan halka gözün işte öldürmegine, ýenetmegine ýol berip bilen ok sen. Çünkü ölüm cezası yok mu? Yok. Sen etmeli lazım. Adalata çıkarmalı bolýar. Ki olary tagam türmäge girse de içimiz sowaşarlar ýa adamlar onu ýaly häzir şu wagt gahardan diýýärse. Şu adamlar men pikirimçe türmäge girseler her kimiň içi sowaşar çünkü çekdirenni çekip başlaýar. Oňdan gazanan milliardlap dollarlary işe ýaranok. Şu türmäň beren nahar bilen ýaşamaly bolýar, erkinligi ýok. Şolam mullakan ceza yani çünkü şolar ýaly halkyň öňünde prezident ýa-da halk maslahatynyň başçy bolup ulu wezipeleri işläp soňra şunu ýaly buna düşmekleri. Men pikirimçe yeterlik ceza yani. Yeterlik şolam. Ýöne конечно gahar edip bizden öňörti ýa-da hökümetden, häkimetden öňörti halkyň eline düşse oňa hiç kim garantiýa bermän näme boljagyny. Olar näme boljagy? Galanlarda bilemok nura, galanlarda bilemok bilen neme da bir zady bilýän da erkekçe realnady bilýän. Berden bary samolyotdan düşýäňe boldy. Ýeşil askar bilen dilýän zady aýak astyna atýarlar da kemsitme dilýän zady bar. O zatlar çyna hiç zady eken. Hiç zat yok. Şona bildim ha. Şona bildim. Aeroportda ýa-da gaýdasyň geldi. Samolyotdan düşýäňe boldy, aýak astyna alýan ekeni. Adamlar dilýän zadyň mertebesi. Şonu bildim ha. Neyse vatandaşlar han menem onu efir yapaýyn. Tuğulamy buň hakkyny berdim mükemmel diýen halk maslahatyny çağırışlar etdik. Aýaga almak barada bize seredip oturmaň. Yani eger galjak bolsaňyz size eliňi saklap, aýaňy saklap oturan ýok. Galyň yani haçan galsaňyzam biz ören hoşal bolar. Ýöne birinji ýurdun içindäki ýaşaýanlar size gerek. Galmasaňyzam siz kösenýäňiz, şonu ýatdan çykarmaň yani nurdan, talipden öňörtü kösenýäňiz, köseneňizdi. Galsaňyzam şoňa öz ýurny siz görýäňiz ýene. Çünkü biz adalatyň, demokratiýanyň tarapdary, biz sizin üçin yani sizin içinizden halkyny, watanyny sevýän adamlary wezipe almalygynyň tarapdary, doğan garnaşyň dälle. İnşallah kadrlar almaly tapaplyar. Ve sizler ýene-de Türkmen hökümetde işlersiňiz, hyzmat edersiňiz, korrupsiýaga garşy görüşür, agdy biri bolup halk bolup. Yani biziň reformalarymyz kän, ýani menem ýokary wezipede oturjak diýemok. Halk bolup saýlar, oňaça akyllyja birini we ýurdun parlament sistemasyny deputatlar geler içiňizde ýokdur bara tuwalamany görüp otursa. Agdy biri bolup ýurdu watandaşlar ýani bir günne görülmez belki ýöne görür. Men ana ýani şulardan diýilmasak biz hiçem görübilemiz ok şonu men bilýän. Şular bilen görmegimiz äpät gel. Başlagam jantyrdym hem ölüm bire wara wezipede özümiz bolup gelemdi oklay. Senem edil. 5 ýyl 6 ýyla ony şu wezipe üçin eden ok senem adalatlyk, şu adalaty öldürip çykdym ýola bilýän. Bire barmy şonu ýaly.
Ýöne şu aşağıda komentar ýazýarlar da erbet komentar ýazýarlar. Şolun başyna kıyın gün düşmejek ýaly bilýärmi? Şu puluňy satyn alınmajak zatlaryň düşer dostum. Şu ýazýarlar 2-3 taňdan meni atlanyrjak. Ya şu oka otyrma. Ýöne şol aýdýandan teňem günüňe düşer dost. Bilýärmi? Şu aýdyňda oturan olsaň da. Şonu sen nädip çözjek? Ana ýegenler geldi. Sen namazga dedi näet? Sen şonu puluň bilen çözebiljekmi? Ya şu ýalakalyň bilen çözebilermiň şonu? Çözmersiň. Öküz eşdeň meni bolly aýtsakladyňam sol nemede arz etsek adamlaňam solar arz etmeliler. Onu aýdýan adalet ýok, ýurtda adalet ýok. Ardyň solar aýtmaly bolýanda. Bular noňsoň adalet nirden taparka? Biz şöyle adalet gözlemäge gelýär. Bular tam düşünýär o. Assalamu alaikum. Komentar ýer. Ya olara üns vermesen aýdar. Ulan näme netije çykardyň bugundan? Normal gowdama? Hawa. Oğlum. Buradaya. Gowgowam bolmy jan. Dedim ben alýanay oğlum men. Gor ya Nuraga yine diýen etmediler de adamlar. Yeniden bolle day. Oğlum sen bolletde ýeriň gülle otur. Mollum masy? Hawa mollum. Ýeki zaman Olam gelýärdi halkyň üntüni öljek. Täden alaýsan ağam. Täden. Benim edil sonýal mollum da. Ýa-ni mollum menem staýdy. Gurles bolýarmy Nura? Haýst. Bala ýüzer ýa-maňa olyn şom kam diýär. Öküz barmyt. Men zat osinanşan, ýani seredin bir zada düşüneňiz ok. Men awa ýadan bolup bilerin. Men çünki уже 5-nji ýylyň içi şu zatlarda. Ýöne meniň işim görüşmek. Meniň işim finanşmak. Men ýörjen boljak bolýan, ýykylan ýerimde oturamak, ýene turýanyna ýene diýip finanşýan. Ýene bolanok, ýene ýykylýan, ýene turýan. Biz çağa kakýarymyzy öwrenmedikmi biz? İnsoňuny ýörek gitmedikmi? Ýani sen özüň onu diýmek ýykylan ýerinde oturan bolmaly, heni dem şu çağlykda ýykylan ýerinde ýöremän näde öwrendiň onu? Ýykylmany öwrendiňmi? Gönümel turup gitdiňmi ýani? Anlasyny. Biziň işimiz görüşmek, biziň işimiz mücadele vermek. Bolor bolmaz ol Allahyň işi. Aýdýas goýýar, hawa galmasalar galmadylar, hawa näme? Berýän men çekýänmi, siz çekýäňiz? Mollum sen çekýän, seňe maýlyňdan çek. Ýanky ýeki zaman Nura. Mümkinmi? Ýanky mollumyň aýtdan diýenlerine hiç ilkelläň artmam. Ol mollumda okuwçyň özi, okuwçynyň. Hawa. On öz okuwçy mollum däl. Lakam ol mollum däl asly, on lakam mollum däl, on öz okuwçynyň. Hawa. Lakam ol ýöne şol mollum diýilýär bar. Ýok, özi real mollum amma okuwçyň özi. Kendinde mollum jan gowdur ha. Ertek gün rewolýusiýa bolsa da sen gülüň. Sen edil hiç da çözmerdiň edil ýöne şu wagt gidurdy demen saň aýdaýyn nädiňle oturan olsaň mollum. Şu wagt nälerlere näçede aýtdym, näçe namysyňy esdiler da mollum. Yetmelilerim diýäň, onu bilýärmi? Bilmä çykalardyň onda. Başyňa düşmesin ýöne men sen düşmanam bolsaň, dilemok da ýöne onu Allah ýamanjak. Ertek güne bir zat bolsa sen ardyň aýtjak zadyň ýok. Hiç kime ardyň ýetirjek ýeriň ýok, bilýärmi? Çünki sen ýurdunda adalet ýok. Senem olar golla otyrdyň gelip bärde halkyň üntüni ölen bolup ýene efirde ady güýmän bolýan bilýärmi? Sen aýlyk berilýän ro ertek gün wara sen ýakalyň da. Ona şey geçen o. Öküz barmyt. Noğru bilenem neme bilen gepleşdim mani hem gitileşýär bilýärmi? Diskussiýa diýilen zat adamyny pikirlenmäge tarýan zat diskussiýa. Şoň üçin bunu kesip atmak doğru däl, dinlemelem ýeri gelende. Goý dinlesin, goý halk özi karar bersin dogruýyny, ýalňyşy we saýlamany. Yani kim özüýüni açýar sonda. Doğru aýdýan Nurhan. Neleri ýa dinleri, musydan oklaşylar bar. Öküz. Aýdam. Näme üçin?
Nigene onu edeceğim diyen ama onu hem kişi namtına diyem olur. Ya trying o so temalar o ya adam tam temalardan. Davay doğru açasan gurla söyle. Doğru. Henge koyun hakkı. Dinlesene bir mut dinle. Ne tangaydan hemmesi namtına diyem diyen ha. Interview'de çıkan zatları Nura'da tuğlama görköz oturuyor ente. Korkup bir de çıkarmayanlar var. Ol birden neymede bir yılın 2 yılın ya 2 ayın 3 ayın içinde emekçinin başına geliyor o ya 5 yılın içinde biliyen. Şol geliyor adamlık yok şurada bir sonra açacak. Dinle bir daha aydı. Böyle düşündüm sen diyen adam doğrudur ha. Adamın başına ne geliyor ha. Kudaydan geliyorlar ya beni severtirler ya. Kuday hoşmatana beri kudaydan geliyorlar ha. Ben ne söyleyecek Allah'dan geliyor düşünüklü. Dinle Allah'dan geliyor düşünüklü. Allah'dan gayrı bir çöp başa mıyımlamadı ya. Ey. Deneyem. Tema ne mani ad halkın kelletini beyle arkadaşlar olmadan Allah'dan geliyor nemet. Allah'dan geliyor. Beni diyen de akldan var ha sonun bir hataptadını Allah Teala cevap veriyendir bilir. Ben bir hatapta diyeceğim olsam o dünyada cevabını çeker şu dünyada çeker nam. Sana alın o kadar. Böyle yok kız Mağal sol. Şurada edip şu. Alın burada sen istedi bilen o. Yok kız bir muç gerek ver ha yok kız. Gayret et kız. Yok ahar materyalay mol. Böyle ahar gelmez men gör otur şoň için. Ahar koşa şo Nurağacan ye kağım. Bir gerek ver ha bitme ol sen berjek jowaňy. Ol düýünden bilýär näder şu jogaby berilmez. Eger Allah'dan gelýän bolsa Möllümcan. Allah dünýäň Allahsymy, alemleriň Allahsymy, ya diňe Türkmenistanyň Allahsymy ol. Alemlerin 18 bin alem yaradan gela şeydip alemlerin Allah'ı olsa ne için nirde ateistlerin nirde Hristiyan ya Müslüman değerlerin Allah'ı olsa ne için Japonya ya Yüzlü Koreyan Allah'ı olur adaletli danim Türkmen'in Allah'ı Türkmen'e adaletli değerler onu. Amin sana mesela o sorunu o cevap vereyim mi Allah Teala var ha. Hemme yurtta kim adam misal üçün adam insan bol doğullu mu Allah Teala hemmesine de il ön atavalarını o il çoğuradılar natengala adamlarla gibreyler zatlar Allah Teala'nın ölenlerini doğuda hıyırlar diye doğuda hıyır mesela nemettik bu da hiç kim hissad aytmat diye hemmesine il çoğuradılar ağam hemme dadın Allah Teala hemme yerde Allah Teala'dır. On beydip yalnız sorlamam. Yo emme Allah Teala olsa ne için diýende menem şu soru berýän ýene ortak bar. Sen beri bilmedin şu wagtda. Näme kösen ýam näme soruňa jogap bermedin. Ne için Gollandiýada adamlar halk ayağa alıp görüşen protest eden olurun Allah'ı adaletli danim bilin Allah'ımız onu. Allah Teala znat Allah Teala şu protest edilýän ýerde paçsany isleýän nerlerde? Manglayın ölümü yazılanlar. Bak olanlar. Men jogap berdim bolýarmy Nura kızım. Vara şey rejimin nemeti. Nasullar. Pikirin vara. Mümkinmi? Suat berýän torulun rejimin halky şeydi berip saklamagyna uzak wagt dowam etmek üçin. Ağam rejim diýip böyle bolýan bir jara öküdam taň. Bilem çıkaran Allah'dır onu näme bize kıllarlar wapse var Toro berjek olama Nuraga şey diýen. Yo bilem çıkaran Allah'dır onu. Ona näçe bize görüşýän. Bolýadyňda bir aýdyp berse ha. Diýen. Beş şok namaz ya Resulullah. Onu Allah Teala'nın olsa bize mi herkes edýän olsa bize mi Allah Teala'ndıra? Bu ne ya Resulullah Allah Teala'ndıra şu ta çıkmagyna kömek edendir näde çykýar men ýaly garyp bar şu ta ya men atam ýal bar bir çykyp bilen ok. Allah aşkına. Ola üçin sen ýaly aýtmam. Allah can beýikdir bir gadap. Nemecan, Mollumcan her Firavunun Musasy vardır ýatdan çıkarma. Ya Musa yekece ho her kime bir Musa berlen okko. Hey mani. Men jogap berän amma yekece mutfaýstyrdan hemmeňizden naýst. Men jogap berän. Ağam bolýan zalimlik gidip oturan. Men jogap berän. Mol men dinle. Zalimlik edilýän musulman onu gowsu bolsun diýip ot ýokarda degdi oturmy? Molim onu biziň organizatörlerimize
Gelen adamlardan çilim sonra ya Aşgabat'a girmeli. Ali Aşgabat'tan propiska vremni propiska deyip sonra deyip tırmandan. Kom nirde var, nirde kim bak? Nirel sen, nirel. Liistli men baranın atım. Liistli men Balkanlı men. Balkanlı. Liistli men baranın atım. Men ondan çıkıp vremni propiska sonra. Ayalda onu baranın atım. Propiska sonra. Vremni propiska sonra. Ay yok o da atlan yok oldan çilmin am eylen am beylen am. Ağaç soğutuninkiler o. Ağaç. Durlan bolsan dinlendi meni. Yoğum dik gör şu atlar. Bolya indi dur oğlum. Nuraga dur gör. Dinleden. Men yukarı çıksak gel. Men yukarı çıksak gel. Ondan yukarı çıksak gel. Benim durlan. Ayt. Ondan yukarı çıksak gel men ayt. Bolya ondan yukarı çıkmasa ondan sana cevabını sana la. Men sana her korkudum. Ertir Balkanna isap öğren. Hukukta isap öğrenme. Prokuratura isap öğrenme. Mesela için başka dar isap öğrenme. Onun o Balkanna propiska yok neme yoktu. Balkanna propiska bolya. Ya Levava propiska bolya diysen. O eksen anartı 4 kvadrat, değil 10 kvadrat. Neme diyene, neme tamrayane. Solon bar ağaçta solon bar ağaç. Ona dipten tutma bar ağaçta. Buraga ten bilen urda şayna. İngber sen düşünce bayrağına sonra cevap ver bilen. Sudatlarına cevap ver. Buraga konstitusiya düşünüyor da sonra bilen urda söylese adam hukuklar yok. Mollum. Yo, bolya barılık gelsin, näme hak yok mu Türkmenistan'ın pasportunu götürüp berler ha. Barılık gelsin 5 vilayet Aşgabat. Düşünmeyen onu bolya dinlen. Näme hak yok mu? Ya ağamsan girsin. 6 milyon halk Aşgabat'ta yaşap bolya bunu. Yo bolya bunu. Sen bar gelsin miydin ha? Yo bar gelsin miydin sen? Bolya bar gelsin yaşap bolya. Aşgabat'ta yaşamak gerek. O bar kayıttan olur ha. O ne Xitayın çangan yok. Aşgabat'ta näme barmayan yerme başka Mart motoy nirol barmal. Yo dur ökülcan ağam. Ay ho gerek gel sotay var bir de gerek geliyor. Yurttan baranın atım sotay. Senin ne bu düşünüm yok may. Bilen burlayan bar gelsin o bar hayalı bilen gelsin cayn alsın. Ortadan yalnız arkadan gollar kim burlayan düşünüyorsun mı? Novruz sen topoy sen topoy. Doğrudan ol mollum Nordad bilen mollum kilisken nereden şunu emmek istedim. Sen bilet dinden gepleyen dini bilen misin haramzada? Kendine o bilen dini. Nereden bilen? Kelli boy da attı. Ya molim dinle. Durun tek dur. Abdullah. Okuyanla tedin estip dinle durun yudun öde teretmedim Abdullah dinle selamun aleyküm. Ne bul dini bilya. Hakikan bilya şul dini yönü hayti dini bilya nayda inme. Arkadan mesle arkadan dini bilya. Arkada estağfurullah arkada. Yine dinden gepler ha. Passat var arkada. Halk makkabı. Son din bilyan diyen başka din bilyan oldu. No, Abdullah doğraydı ya sana din bilyan diye. Yok Abdullah ne milyar. Oğlunlar vatandaş. Din ne çoğunuz var? Ama ben sana adamlar. Bunlara gep laf olmayan. Abdullah ne ölmede çoro nereden nomuldu ne bilyan mı? Çoro doğmalı yer. Gözüm gör turanda. Novruz bilyan. Kellen parlatıp görey Novruz. Sen kellen işleme saraydı. Ben ingozu. Yok din ne sana görünüş var. Bunlara. Yok to ne da to türsmay kınazal, türsmay birin rurla. Yok. Mollu sendim san var. Yanlış aydan. Yok gördün mü? Sendim san. Allah selamdı. Durun ne? Durun ne şu bir vatandaş ya da şu Türkmenistan'da dolar ne etsen şunu aydın ne erkekse? Bankta çöldü. Bankta da banktan kolya mı? Banktan çöl alıp bolya teleket suvardan kanlar tası. Yok ben dostum telekeci değerleri var rayet al bilmem. Yo dostum teleket olmaz. Dostum teleket olmaz. Sen o gidip bizim plança dolar bayacak olma bayama anfağına uğrayası. Bayacak ya şu dostum çağatına. Bayama sen anfağına uğrayası. Pulu çok kolya şöyle dolar şongle al puro bilmem. Bolya talip bolsa uğradıp bolya. Ne uğradıp bolya? 500 dolar.
80 Ya dolar. burjam ki. Ey. Sen burala. Yüzüňe orkaz bilmedin gaçyp götüň orkaz bilýänmi? Bolmasa. Talip Ýa-da bordan. söz demesen o da o. Nur gancık. Kerim mal smoother. Mutir sene haram. Burjam şunu Sen oğlum. Ben haram. Embaýa mal. Geçip konu. Teret vatandaşlar. Nura Sarayda edjens kein maçine. Teredin ina teret. Ondan garo ecet kültürlü konu. Arkada teret. Edjens kein sen. Nuri. Ayırdım Nura. deme. Nurda ayırdım 1,5 olanlar. Teredin arkada meselenin. Sen ayırsana. Teret düşüncesinin nälik pesdigini. Aşka var. Oryan dolar al Ne diyeceğim? Näme diye. Dönüp dolar uğraşıyor. Driver mı olanlar bir. Teret bu tayda näli var. Heme misal üçün velayetler gelse jaý ba bolsa geler ya jaý almany ýagdaý bolsa geler tutuşy 6 milyon bar bilmede bu taýda onçu jaý ýok. Sen ondan maşka wagtda nä mut jaý paýlaýanmy danym tutuşy velayet geler ýaly. Yani gelen adam misal üçün eýdip biznes kurup pul gazanyp 50 000 dolary 60 000 dolary jaý alyp biljegini göwün etip geler ýöne şo jaý alyp bilen ok şo jaý alsa öz adyna goýup bilen ok çünki. Ştaýy şunu da adabrenýe beresler gelen ok. Inni bir banka diýe dolar diýe insaňa görä baýa eýsen döwlet bolsaň, sen insan bilen işiň bolmasyn ey. Men ykdysadyatçymy hawa? Ykdysadyatda dostlugum ýok, söýgüm ýok, romantika da ýok. Ykdysadyatdyň öz kanuny bar. Al gülüm, ber gülüm. Inhara pulun, inhada getir maňa dolaryň. Sen şo, men saňa manat getirdimmi? Sen götüň beren ýaly, sen şo dolar beräýmeli sen. Sen eger bir döwlet bolýan bolsaň, adyňa bir döwlet diýip baýdagyň nişanyň bar bolsa, sen meniň getiren manadymy dolar öwürp bermäge borçlu sen, götüň beren ýaly. O insanyňa görä, ýok okuçy bolsaň, ýok telekeçi bolsaň, oňa ykdysadyat diýen, oňa diktaturan ejesini tikeniň haramzadasynyň maşgalasynyň hukuky kärhana diýilýär. O hukuky kärhana öwürp 15 yıldan beri banktan biz dolar alıp görmedik ha hiç. Sizin tek çort trap arkadaşın tutuş meskebine diýen arkada kim gollayan olsa hemmeňe diýer. Siz wara intek döwlet bolmagyň nämedigine düşüneňok diýmek. Döwlet bolmak diýmek sen notarus işimi beräýmeli, edäýmeli. Notarus işini döwlet edip beräýmeli şonu. Bankmy konvertasiýa işini edip beräýmeli sen. Pasportmy 18 ýaşadymy beräýmeli sen. Daşary ýurtdamy beräýmeli sen ilçikanaňyz bilen. Döwlet sebäbi sen, çortlar. Sen ejeňiň mellegine ýaşamyz oý, trapkalar. Bilen ýokmy? Ilki gidip döwletiň nämedigini öwrenin, ondan soň döwletiň başynda oturyň o. Bir topor musurlar. Ene, Iki zaman amara Nura. Florya zatlary mümkinmi? Ya bizi iteldiye gaýtam. Şu molum ýarlar peýda edeberýär bir tarapdan. Aydın. Bir de sonra dolar Amerikal zayan mellegem Amerikal ýöne baran wagty itlerini ýöne adam radyla ýagam mara baran wagtyň bilýän öwrüň o. Inberg wara ol saňa şeýle maskasına dolar gerek. Hopluň iskerleri wara bilýänmi? Arkitek ýerliň ýaly, arkitek bilen götür. Bir hamana biriniň öýüne girip oğurluk etip çıkanyň ýaly. Sen aýtýan zatlaryň barynyň oňarsyna adalet ýok, düşünýärmi? Şu wagt men adalet barsam ýolla eýtse şon ýaly zatlar diýäň barynçam meni soýýarlar, typyrýarlar, eýtýärler, wagt malýarlar, şon ýaly zatlar diýäň-de. Şoň barynyň arkasyna adalet ýok. Bilýän şörik gelýänler barym adalet üçin adalaty gözläp gelýärler-de şörik. Adalet ýok, şonu dikeltmeli şu Nuraga oynamagy nemeden oga şunu adalet ýok. Ýurtda adalet ýok, ýanky al haramda mollum bar gelýär-de bärde. Onuň dogry dollaryny alyp bolýar, eýdip bolýar, 500 dollar emet bolýar, kotak alyp bolar. Ne gözüm görüp mollum däl, okuwçy ollara ökü. Okuwçy ol mollum däl ol. Ýani bir zat öwrenip beren oglanjyklar. Ol okuwçym däl, ol haramda da. Okuwçy ol. Okuwçam däl ol, dogry aýtdym. Haramda da halkyň düşmany ol. Şol diktaturan gollap, ertek güne mara bağışla torjak adam ol arkadaşlar onu bilet, ona bilet bermedi. Onun bileti ýok, olar özleri kaçyp maskalasy bara şonu
tohumy maskalatyny şol gollaýanlara diýjekken şoň maskalaty şoň barna mark gidilen o. Gidenne. Gaty bir ýakynjak çağa çuwodun alyp gaçyp bilse gaçsa revolýusiýa bular ekden ok. Bular ýerine näme etmeli? Ýene halka bagyşla diýmeli. Bagyşla diýilýär şol diýilýär şol halk bagyşlarmy şolary? Şoň setinden alýar men taram okkulyn aýda. Nirde odan zanta bolun galandan ýokarda görüp duranlar. Kiminki hak, kiminki ne hak diýär. Ol adamlary almaň efiriňde gerekli adam däl. Bolonlar watandaşlar nerwiň oýnap goýýa bolmaz. Efir ýapaýyn, nerwiňi ýakmaň, atykmaç nerwim gerek, jantalygym gerek gülüp geçiň. Onu serýozny primat etmäň, o haýsy bir çöpdügini. Olar wagt saat gelenejik. Edil onu hininden tapip sıçan ýarak tordan çykararsam inha şul adama suy bolan bol hemmesi bağlay prosto wagt saady gelmelle watandaşlar bir sawly bolalyn. Hanandy men efir yaptım janyňa sag bolsun emmäňiz. Böyle sağman. Bolam. Tatar aýdyldım hadiýa. Görüşürüz watandaşlar men bir kun diň jaljak hani efir açmatam aýplaşmaň. Bugün gatýadadım çünki bara. Bolam. Doğru davay sağlığınız. Sağlığınız Nura. Melküşü Nura. Tuğulem. Sağlığınız. Allah orasın. Allah razı olsun. Amin. Davay. Ya sağ olun. Arkadaşlar.